Ova, Halmurada hoş geldiniz. Bugün biraz gece kaldık yani bir iki minut. Hoş gördük kemene. Salam hormatly yurttaşlar. Ova, İnternetde. go geliyor değil mi? Halmurada sesimiz. Ne sesim bu İşliyor işliyor mi? yani. Ova. Öyle. Tabii. Onda bugün sorular ve düşünceler iyileşlerimiz bilen birlikte fikir alışverişi edeceğiz. Bugün biraz aktual mi diyelim, o ne mi diyelim. Berdimuhamedovlar bilen bağlanışıklı o temaların bir diyelim. Yine Gurbanoğlu Berdimuhamedov Antalya'ya gelipti de geçenlerde o tayda da bir sorulara cevap verdi diyelim. O ne hil verdi, ne edip ne etti deyip o sorasanız yine size görkezeli. Bu tayda. Yusuf Erim TRT World. Indi birleşler bu video ne merak tercümeli bir video üstüne İngilizce tercümesi gidiyor. Yani anardan düşünüp bolya XSM ova dengrek bir pes bir bektel. Ne dersiniz ki uzun değil 3 minut bir video insan. Bir dinleyeli de son üstünde bir neme kurum edip başladı. Hoş geldiniz Antalya. Halmurada size ses gidiyen değildir yani. Siz o gördüğünüz bu videonu. Ya atladayım bir 3 minut o sessizlik yağlak olup durur. Olur. Sayın Türkmenistan Hello Halk and welcome Maslahatı to Başkanı. Antalya. Konuşmanızda enerji Mr. işbirliğinin President, uluslararası you boyutuna said, vurgu yaptınız. you mentioned the Enerji tedarik international yollarının aspect of çeşitlendirilmesi energy açısından provision. So in order to enerji sektöründe diversify uluslararası these ortaklığın ways, geliştirilmesine nasıl bakıyorsunuz? what would you say about improving international relationships and partnerships in this sense? Türkmençe tercüme ettiler mi? Tekrarlayayım. Şunu Tekrarlıyorum. Konuşmanızda enerji Dur kardeş, ben günahım değil. Sorry, this is not my fault, but we have some delays in interpretation, so I need to hear once again. Could you please repeat in Turkmen? Oh, Tercüme edersene bir yere. Energetik oyuncu sonra could you olay please dedi. Hava. translate? Could you please translate? Tamam. Haydi ver. Please, welcome. I need interpretation Konuşmanızda from enerji işbirliğini uluslararası boyutuna vurgu yaptınız. Enerji tedarik yollarının çeşitlendirilmesi açısından enerji sektöründe uluslararası ortaklığın geliştirilmesine nasıl bakıyorsunuz? Energetik taslamalar boyunca Türkmenistan'ın halkara hizmetdaşlığını östürülmesine siz ne il garayanız? Energetika kardeş, gaz mı, nevit mi, elektrik So could you please be more precise in country? It's gas, electricity, or oil, or all of them in conjunction? Gaz mı, nevit mi, Gas, oil, electricity, which one? Doğalgaz özellikle. İstasyonun TV gaz var arada sonra. Çeviri gaz olsa onu So if the natural gas, I would say following. Birinciden ilk ölene First of all, Türkmenistan bir şeyine diyalog. Turkmenistan, as you know, bir gazın meşhur oyuncu is dördüncü olmayı first top in the top four in the it's in the fourth place in the world with the gas reserves, and of course the only in the Galkanesh gas reserve it's 27 billion cubic meters of natural gas. So we need to think and see much more beyond. So according to the 27 trilyon kub metre gazdan international audit, Yusuf Erim TRT
O iyileşler dinlediniz yine. O katı gülkünç bir ýagdaý. Yine bu adam sonra düşünen ok bu bir. İkinci Türk dilini bir yöneköy nemede bilen ok. Yine Türk dili ulakan bir başka bir dil değil de umuman el alan vaktin başka bir dil değil. Bir gezek oturup gurrun eden vaktin düşünüp ýagdaýa gelýär. Indi birinci sorağı düşünmedi. Yani sorağı düşünmesini bir gıra koyaldı. Şu mesele var. Bu soruların sorulacağı öňünden belli. Sen sorayan TRT habarın nemelerde jurnalistler, olaryň hem jurnalistler Türkmenistanyň jurnalistlerinden az tapawutly bir neme. Iň soňy taýin soraw jogabam Berdimuhammedowyň öňünde taýin ýazylgydyr. Indi Berdimuhammedow haýsy soraw sorady. O haýsyny men jogap bermeli diýip ýa-ni öňündäki kagazlara seretip haýsyna jogap okamalmän diýen neme aljanlygy düşýär dese bunu ýurdun içinden ýa-ni habar berdiler. Bu zatlar diýe öňünden taýin diýe gurnalan diňe şonu ýerine ýetirmek galýa diýe özüňden durup bir ýa-ni garaşylmadyk bir soraga jogap beren ok diýe. Jogabyň taýin sorawam taýin diýär-de. Sorawam öňünden bilinýär. Jogabam öňünde ýazylgydyr. Indi şonam berip bilen okda ondan soňra ýazyly bolan zatlara seredip okap neme diýär. Berýän jogaby hiç bir dahylly ýeri ýok. Düşünýän zatyň hem dahylly ýeri ýok. Ine düşünen zat näme? Yani berilen soraw näme? Gaz geçirici diýildi, energiýa geçirici diýildi. Bir ýurtdan başga bir ýurtlara energiýa geçýär. Geçen wagty ugrundaky ýurtlar bardy, şolar bilen ılalaşyp demekmeli. Şol işte barmy sen nähil seredýän, nähil diýen ýaly bir gyska soraw, bu soraw 5-6 sözden ibaret bir sorawdy. Umuman el alan wagty daşary ýurtlara çyksa bir soraw soraýarlar. 2-3 paragraf. 2-3 paragraflyk soraw gelse näme edip bilýär bu adamlar. Ona da düşünmedi energetika mı diye umuman onun haysısı diye de gaz mı tok mu yenen o zatların gurrun eyyam edilen hemmekim şu mesele için üyüşüptür birinciden sen onu tazeden ömne verilen adam o kaplı nokta. Indi bu şeyle yağda yani bir soru soracak sonra şu sorunun üstünde gidelim hal burada. Yani şu adam Türkmenistanyň gazyny satyp ýa-da Türkmenistanyň gazyna eýe bolup görendir diýip pikir edýäňizmi? Hem hal murada da sonra gurrun etmemiz üçin hem illeşlerimiz hem ne pikirlensin. Türkmenistanyň gazyna eýeçilik edip bilme akly barmy şunda diýip soraýyn. O hal murada söz sizde. Sağ ol Kamil. Men şu tribuna çıkıp oturup mahluğa nähil jogap berjegmen bilemek dogrusyny aýtsam. Ol dini öýdünler bütün Türkmen halkyny maskara edip durdy. Halkymyzyň depesine çykan adamyň akıl derejesi düşnügi şol. Kim akıl çağa ýaly. Ol ýurdun energiýa sektorynyň nämeden ibaratlygyny bilenok. Ne jogap bermeliginden bilenok. Nirden gelip nire çıkarılyandan hem haber yok. O düğünün bir haber adam. Onun soruyan adamım yok. Näçe çıkarılmalı ya nirelere uğradılmalı, näçe satılmalı. Sen şu garant kıyal olup otur. Paktada nämeden näçe Türkiye çıkarılan halkın iyiden uğradayan pulunun ödünü kazanacak karında işin olmasın diýilen. Bizim öňkü aýdyp beren ýa-ni çaklanmamyzy öýde suwut edip otur şu tribunada. Şu bar bilýäni şu halkymyzyň boýnuna dakılan ýeme bar da näçe ýyllar bolaýdyp gelmedi. Aýne bir gaz boýunça 4-nji ýyl. Bolly, oğlum şonu aýdyp otur. Ýöne dine diýe ýemede diýe bir halkyn ýemede çıkaranly sunsa diýip. Oğlum şu onun meşil we şu gaýtaran gelýär.
sanlar. Başga ütgeşik zat ýok. Çıkarılan bolsa ya or var bolsa şoň orun ucuna biraz näme çıkarılan näçe trilyon ýa milyardlap çıkarılýar. Nira gitdi, nira satyldy, hany girdijese, nira harçlandy. Zatlardan ol adam behabar. Çok ýerine dikme serdar diýil ýerler şo ors getirip ýakasyny ne şeýtler tut. Şaýda oturup ýa sen oturarsyň, ol otur başga zatlyny işin bolmady. Ana näde halkyny edýän bolsaň, edi bir näde garýan bolsaň garyber. Türkmen çota promosyonu näçe azarlygy bir de gowy diýär Moskwadaky oturan ýok emeler, hojaýlar. Hep o millete siýaset etmek gerek gel. O millete hizmet etmek gerek gel, saglyk uğruna. O millete aýlyk tölemek gerek gel. O gymylap ýok ödünekle ýykylan ölüm ölüp gidýär. Hem Türkmeni jogap berýän adam bar. Onun üçin men bärde aýtjak bolýan adam ýurtdaşlar. Ol ine şumal Türkiýe gelipdi. Ağzın doldurup gürülýär. Biz gaz boýunça dünýäde 4-nji ýerde diýär. Zaten insan hukuklaryny berza etmek boýunça dünýäde 190'a golay döwletiň içinde iň iyiden ikisiniň biri. Ya iň iyiden birinji bolýar ýa-da ikinji bolýar. Bir ýyl beýlerek, bir ýyl eýlerek. Şo demir gazy Koreýa bilen ýarşy insan haklaryny bozmaklykda. Indi o taam hani minbere çykyp, yani ağzını köpürjükledip gürläp oty, şo jaýyň ýeňi aňarsyna diýiller. Ine 60 oturup Türkmenistanyň garajdarlary ejir çekip oty. Yurtdaşlary. Hani ol geldi, sen hani duşuşda halkyň bilen, eger sen şo halk bilen halkyma hyzmat ederini bol andyşpa uýalan haramzady. Hani şo halk şon ejir çekip otyr Türkiýede. Näme üçin sen duşuşaňa, näme üçin olaryň problemini çözdüňi, näme üçin şolar sen ýurduňa alyp gideňi, ýa iş bilen üpçünedeňi. Ol agzyny doldurup tribunadan gürle kemini. Ene şu ýerde men halkymyza bir ýüzden aýtjak bolýan zadym bar. Siz isle kabul edin, etmän, şol tribunada duran mahluk siziň hemmäňiz gul we gyrnak hasabyna görýär. Şonuň üçin sizi innen agam, sizi iden agam, sizi sereden agam seretçegender. Nirde ýaşaýan bolsaňyz, ýatyp turýan bolsaňyz, ölüp gidýän bolsaňyz öz işiňiz. Siz maňa ýa şu Türkmenistany gerekdäligilen netije çykyp durýar. Şunun Türkiýe gelmegine de, edýän çykyşyna da, o gaz özüniň halkyň kadar, şol bilýän zady, şol 10 meşil bar gaýtaran gelýän lozum bizini 4-nji ýerde. Näme desen 4-nji ýerde. Şonu siz isleseňizem, islemeseňizem ýurtdaşlar kabul etmeli bolýan. Ola sizi gul gyrnak diýip hasap edýär. Siz özüňiz kim diýip hasap edýän bolsaňyz her biriňiz özüňiz çölersiňiz aýnan öňünde. Sebäp eger siz şonu özüňizi prezident ýa-da ýolbaşy ýa näme ol näme lider Peter şular ýaly söz bilen on beýgeldiýän bolsaňyz onu siz şoň aýdýan sözüne münasip gul ýa-da gyrnak ýok. Erkin adam bolsaňyz onu öz hak hukugyňyzy eliňizden gaňyrly bolan hak hukugyňyzy ýygyna gaýtaryp almak. Başga ýol ýok. Ine özü subut edip otyr, bütün dünýäň öňüne çykyp it maskarasy bolup. Ne soraga düşünýär, ne jogap berbilýär. Meni ýa dogry aýtdy. Eliniň öňünde ýazylan zady okap bilen. Oguldyňa şeýlem kädiýsek, atadan mene beýle bolup çykdy. Bular da A harpynyň şermenine, mene maşgarada bilen. Hiç asan ilim, bilim, kitap okumadığı adamlar ne şeyle bolýar. Nädip 25 tane kitap ýazdy köpürtmäge üçin. Ya 45 mi? Hayran men. Bu şeýle diýen boly, şu mahlukda näme çykar? Men düşünüp bilemem. Näme üçin halk şunu şu näçeli depesinde taklap. Gaýraty bar bolsa, Sübeyse gelmeleken şol. Ine şonu menim görkezerdim halka. Nädip şu mahluky garşylamadylar. Ine ilatymyň 60% Türkde. O yerden ses çykýar, halkdan ses çykana. Gelşi ýaly ýygyna dolalyp gitdi. Näme üçin köçeler dolup protest etmedin? Biz ýurda dolanjak ýa bizim hak hukukymyz berin ýa-da ýygymyza galy çağalar hiç bir hak hukuksyz galydy. Ýemek sesiýasyny çykarmasaňyz depäňizi şanyny öňküden beter edip döwer. Ýewjelem görünüp dur.
Kıysaça men şuna deýelim ki, bärde aýdylmazat gatyken ykdysat tarapdan eger energiýanyň nämeden ibaratlygyny bilmeýän heýwan döwlet başyny ya esas wezipany eýleýän bolsa, diýmek düşnükli zat näme üçin getirip onu şo taýda oturdurdylar. Men şuna düşnükli. Bu hal murada yankı oğlu bundan yani beter miken o bulan beter iken diýýäňiz. Yani hemçin oğlu gelmedi bu taýa. Bu näme haýsy näme bilen geldi? Haýsy sıfat bilen geldine. Sorulmaly, soraň yankı iň birincisi. Oğlu gelen olsa hasam samsyk boljakdy. Şimdi bu geçirilen forum yankı Antalya'da geçirilýär. Yılda bir gezek geçirilýär. Ýalňyşmasam geçen ýyllarda da boldu. Yani biraz siyasi neme almalı da bu meseleler. Şonuň üçin gürlemeli bolsun. Iň bolmanda bir sorup o jogap beren şekilli bolmaň gerekli diýilýär da. Bunun ýaly gelip gidip bolanokda. Soň serediler oğla bolmaýan o taýlara. Indi soň özümiz taýinlap uğradyp durlar. O eýeleri, hojaýynlary bulary. Bulara mine bar elinden gelýän şu soň bunu mine terjime edip berýän var. Birini çağırdy ýanyna gelip terjime edip berýär-de. O görgülem o düşünen o eken. Türkçe gaz taslamasyny diýär, o gaz taslamasy bolýar ol. Bular bu taýda gurrum ýanky gazam däl ýa mesele. Bir energiýany bir ýurtdan başga bir ýurda nemetmek, geçirmek. Şonuň gurrumy, şonuň siýasaty bolmaly. Şonuň üçin çağırdylar bunu. Bir gürle bir siýasy meselede bir gürle diýip çağıran bolmalylar da bunu. Sebäbi bir näçe ýurduň üstünden geçecek bolsa diýmek gelip o bunun gurrumy açyk edilmeli de. Bunu berýän jogabam beýle bir zat däl, umuman bir jogap taýinlapdyrlar, ýazypdyrlar beli. O jogabam buňa gabat gelen oksoňda dowamam barda munyň. Ýa uzyn bolan soň ýyldaşlar hemmesine. Evet, bilmediniz internetten gözleseňiz çykýar bu. Soň yankı halmırada 4-nji ýerde durýan meselesi var. Aýdyşyňyz ýaly bir näçe ýyllardan bäri dowam edip gelýär. Ýöne Türkmenistan şu an 4-nji däl 6-njy ýerlerde diýip geçýär-de. Üýtge ýa ýyldan ýyla näme göre üýtge ýa-da täze guýy açylsa ýene näme etse başga bir ýurtlarda az ulrak gaz guýlar açylýar-da. Soň üýtge ýa bu zatlardan hem habary ýok. Şol berilýän propaganda biz 4-nji ýerde diýip övünmeli. Başga nemesi ýok. Ondan soň 27 trillion kubmetr galkynçda diýär. Ýol ötende ýaşap görenler. Ýol ötendäkiler görüm şo gazy sizin ýaşaýan ýeriňizdäki ekologiýany bozup zaýalap çykarýarlar. O sizem o gazdan hiç ýyl peýdasy ýok. Taşynda işläp görürsüňiz ýurdum çykyp. Indi soň şu taýda aýdýan ýere biz ekologiýada gaty gowy serediýäs diýilen manyda da aýdýar-da. Görkezde biz demane. O ýol ötendäki o kukurt tozap, o kukurtyň tozap durmasy töwerekde ösümlüğün yetişmejegine, gurap bitjekdigine işaret edýän bir neme de iň esasy ýörüýte şo barada geçirilen eksperimentler var. 70-nji ve 80-nji ýyllar arasy ýalňyşmasam Amerikada ýörüýte şu kukurdyň ösümliklere berýän ziýany barada eksperiment geçirýär. Hatda men onu ekranda da görkezdim size. Böleklerine. Ýene ýagdaý şu bularyň aýdýan zady ýalan, hatda özleri hem ýalan. Türkmenistanyň gazynyň eýesi bular däl. Bulary eýesi ýaly edip görkezýärler. Ol nemeleri bardyr. Edil doğru gelmän biler. Käbir aýallar bardyr. Gaty güýçlüdür. Ärini kontrol edýändir. O nerede näme aýtjagyny, ýene näme etjäni diýen etdirýän aýallar bardyr. Bu o dominant bolýar-da. Bularym edil şeýle, bularym dominanty Putin, Kremlin nemeleri.
Yani Rus imperiyası da Kepman Veskası. Şolar bizim gazımızı alýan Türkmenistan'da şonça gaz satılýan bolsa o Türkiye çelinde Türkiye gelýär diye da gaz Türkiýanyň onça gaza mätäçligi ýok. Türkiýeden Ýewropa geçmeli. Indi buların şu taýda edip duran zadam şol. Ine biz seret diye İngilizce bermeginiň manysy şondan gelýär da. Seret ine biz ılalaşyp Türkiýe çelli getirip bilýäs. Ýewropa diye almak isleýän bolsaň biz geçirip bilýäs. Hilende mäni berip dur Ýewropa. Habar berip durlar. Bu işler şeýdi edilýär da Veskasy. Bulam ine şonuň gatnaşyjysy şo gürläp oturuşynyň sebäbi şondan gelýär. Şeylere hamra da bularım hemme zady yalan, özlerem yalan. Özlerem hakyky da. Ýa-da zakemene. Onun sol ýanky sen aýdysyň ýaly Türkiýe gelip indi şu forumda bir zatlar diýmeli, indi aňyrdan muňa berilen tapşyryk bardy. Kremlden. Yani bar gitdi şu taýda görüler, şu real zatlara aýt bizde mümkinçilik bar. Ýewropa satyn aljak bolsa biz energiýamyzy uğurdy ýa-da nebit beýleki näme gerek boldy. Hep Orsiýet sanksiýalaryň aşagyna ýatyr şumal. Indi bir zatlar edip başga bir ýollar üstü bilen pul getirmeli. Halkyny eklemek üçin ýa-da enerji ýara satyn almak üçin ýa ýöndürmek üçin. Indi şu taýda Türkmenistanyň neutral statusy ýa beýtaraplygy hem-de bir dikme serdarlary urwan bolsa bunlar şolaň üstü bilen pul gazanmaly. Baýlyk hakykatdan Türkmenlerinki ýöne satylandan soň şol puly Kremle gitmeli. Mahallam edilip oturulur da şol hani bir milyon torlap nevit önümleri gidip dur. Nira gidiyor? Hanımın girdi? Hani kal? Ama başka onun mesleğini petrinden yerası baylıklarımız var çıkarılıp dururlar. Bir yerde hasabat yok benim. Yani Niyaz dövrünün iki yaka bardı, olum son yattı, sonra statistika ulluğu yatırılarından sonra. Ama dövrünün aslında hiç niyeden geldi, niyeden çıktı, kimin cüvesine girdi, bu da atır bardı kelam ağıt, ne halka ne parlamenta hasabat veriyor hükümet. Onun için benim çaklamam şular yani şu tak yörüte uğradılar. Sen şu tayda çıkış edip ay tep Ýewropa şuun kynçylyk ýagdaýyna tep nebit gymmat berdi, nebit önümleri gymmat bendin salyarka ol bir gaz gerek bolsa ine neutral Türkmenistan bir tarap Türkmenistan üstünden bir aktyryp uğradylyk. Yani Azerbaycan'ın ýanky bir tanap ýemese bilen ady bilen belli bir gaz geçirici bilen Türkiýeden amaňyk ine Ýewropa döwletleri. Bu proýekt bar Niyaz döwründe bardy. Ýöne şonu indi öz adyny jarlandyrýan hamana adyp. Jarlandyrýan bolsaň sen şunu söýlep näme üçin öz gazyň özüň satmadyn? Sen sana Putin buyruk berýänçä. Ine şonuň üçin indi şu Türkiýe gelmeginiň men üçin alamatlarynyň biri Orsiýadan gaznasy boşady. Indi onu doldurmak üçin öz marionetkalaryny ullanmalar, ýüpünden çekip bereni Merkez Aziýadaky oturtma prezidenti we goşadyrmak üçin. Ine şolar ullanýar, sen öz ornuny. Täbiriniň üstü bilen ýanky dronlar üçin, raketler üçin çipler var, elektron. Şolar getirdi. Meselem Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbekistan odur berilen maglumat. Türkmenistan'da näme var? Ene tebii baýlyklar var. Ene şonu çıkarıp atýarlar. O nirä diýär, ol nebit diýär, bir ýalňyş ýa birler. Elbetde şol Ukraina urşuna tarap uğradylar. Ne? Onun için bu taýda artykmaz bir o taýda halkyň ýa döwletiň Türkmeniň baýky düşün Türkiýe baran piýada däl. Dinle hocalar bar gitti ýensen şu taýda ine şu soraglary berilýär öňünden jan aýtdy. O şu aşgabatda alaş Qur'an ýazan soragy hemem jogaby. Şona mukabilene ne meýdine itmas arasy bolup gidip barýar. Bärde men şu inqynançly zady gül ýaly Türkmen halkymyzyň depesine ine şular ýaly Samsun getirip oturdylmak. Halkym şunu çekip çydap ne? Men taşy näme diýip aýdyn şu taýda şu mesele. O hal murada ýanky nemede gowy üns çekdiniz indi.
Näme üçin şu Rusya Ukraina karşı uruş başlanandan soň Türkmenistanyň ýa-da ýene-de Gazagystanyň gazy bularyň ýadyna düşdi. Baba. Näme üçin? Sebäbi Orset bilýär. Bundan soň Ýewropa bunyň gazyny almajagyny bilýär. Iň bolmanda meniň gol astyndaky ýurtlaryň gazylaryny emäň üstü bilen geçirsen network edýärler-de bu mesele şu wagtga gidip duran mesele network meselesi. Türkmenistan, Eýran, Gazagystan, Azerbaýjan şu 4 ýurt öz gazylaryny bir gaz geçirjiye baglamaly. Soň şu gaz geçirjide Ýewropa gitmeli. Orsaýadam indi buna ýanky şo ýol bilen amal aşyrýar. Iň soňky Gazagystanyň hem Türkmenistanyň hem gazy orsunky başka bir nämäki däl. Bu gezek men öz üstüm bilen özüm satyp bilmesem Türkiýanyň üstü bilen geçirip Türkmenistanyň gazy iň soň meniňki diýär-de. Sebäbi şu wagt galkynyş nemesi var da gaz geçirici, gaz neme çıkarılayan Hytaýa gidýär. Ýene şonuň pulu nerede? Ýa näçe ýyl boldy? Nerede? Bu pul nerede? Türkmenistanda hazine yok, Merkez Bank yok, bir saglyk sistemasy yok, ýene bir zat yok. O satylan gaz, ýa-ni bir iýerilen gazyň pulu Türkmenistana gelýärmi? Yok. Gelen yok. Şeýle bir zat bardy halmyrada. Şu hiç berilmese de diňe Türkmenistanyň ykdysady sistemasynyň ýa-ni ykdysady diýen maliýe sistemasynyň içine giren wagtda bu hökmen suratda bir täsiri hemme nem etmeli, yetmeli onuň. Hiç ýyl täsir görülmeýän bolsa diýmek o pullar Türkmenistanyň içinde däl diýmek. Hiç uğran ok. Gelen ok sebäbi şu gaz guyularyň eýesi Gazprom. Gazprom göne ýa-ni Türkmenistandaky gaz ojaklaryny satyn aldım eden bolmaly ýa-da pelança ýyllygyna krein aldım diýip o şeýle düzgünlerim bolup bilýär-de. Iň soň öz nemesi kol astyndaky bir ýurt Türkmenistan orsun. Öz nemesine göre, işine göre bir şert töredýärdi. Soň şu şertiň esasında da Türkmenistanyň gazy Hytaýa gidýär, pulam göne Gazpromyň hasabyna gidýär. Zatlar neşeyle ansat kızıklı görünüşde işleýär. Yani bizim halkımız bu zatlardan havarsız ettiler de yürüydüler. Bir näçe ýylyň dowamında üstünde işläp geldiler. Gaz şu çıktı çıkalı hiç Türkmenin elinde däldi halmyrada ýene Sovet döwründe de ýaşady. O gurrun versin ne halmyrada. Awa bir olar şol nebit gaz sektörüň 50-nji ýyllarda, 40-njy ýyllardan başlandy şol çeleken nebit zady bardy. Çelekene çykýar. Soň 50-nji ýyllarda nebit dağın etegini oturdup ödeydi, yataklar açıldı, ondan soň barsa gelmediydi, gaz yataklar, nebit yataklar açıldı. Onun nebit dağ şäheri guruldy 50-nji ýyllaryň başynda. Soňra Aňryk süýşeldi bir soňky ýyllarda bir tapyrly Lewap welaýatynyň nakly, Mar welaýatynyň bir çetini. Şu zatlar SSR zamanına başladı. Hemmesi Moskwa gitdi, näçe gitdi, aýdylýa şol sanmy artyp ýazdyrlar, kem ýazdyrlar, on barlak görýän adamy ventil ýokdy şu döwür. Ventil ýylan şol barlyk bar, näçe köp aktarly milliard, milyon. Son saniýe şoşuk ýok hasapçy. Moskwa aýdy, şonça ağırlykdy ýa boluk oturdy, ol alındymy, alınmadymy, 2 salındymy, 3 salındymy. Ol gaz akyp gidip dur, SSR ýykylany. Niýe satyp bilmedi, ta 96-njy ýyla çel. Hiç de. Emma gaz akyp gidip dur. Mutlu temmez, hana Yulia Tymoshenko'dan sorum. Ene şol alyp gitdi. Bir pikir edip görüm 7 milyard kub metr gazy 9 dolardan satyn alýan ýazdan.
Akademi onu $180 Ukrayna'da yerleştiriyor öyle. Anırlığını da $50 satıyor. Yani şeydi sevda etti. Niye Türkmen aldı bilen. Var hani 96. yılda kıymetine seyredayla Polklemnikov'un yazın kıymetinde var. Diyecek böyle yani zaten kaldı meselede geçmişten beri sol şeyle. Sonra gören Merkez Adiyet Center deyip bir yemesi var. Orta Adiyet Center. Kaldı prova diyorum kattır diyorum. Onlar bir aptalını Kaspi kenar yakı turba provada çektiler. Yani bir Nazarbayev, Putin, Urvan Gülüçözü bir şu nitkan çektiler. Kaspi'nin üstünden geçirip şu Azerbaycan'a varmasın diyor. Yok, Nabucco deyip yürütü proyekt vardı kemini. Ben de şu hükümetler bolman, ben tarihim teredik göreyim. So tayda şu däşde näme şu alaşıp bilmedi, näme sevdası var, näme peydası var ya ziyanı var. Şu dengin içinde näçe baylık var, hemmisi yazıldı. Son geçirtmeyecek bol Putin şu Kaspi kenar yakasından o Kazakistan'ın ortaya çıkarıyor. Inni şun kun. Yana bir dakika halkımızın bilmeyen. Yani gazda reverse diyen bir düşünce var. Tumarga Türkmenistan'ın Orsiye'de baryan varsa akıp ya Kazakistan'ı. Sonra şu gazı iğnaktırma mümkünçülüğü var şu turbo bile. Düşünüyor musun? Yani mekkerlik şutaydı. Hazır Putin'in geçmeyen yatan gazı var Orsiye'de aksın. Sonra reverse bilen turbola bilen getirip Türkmenistan'a hemen Türkmenistan'ın gazı Baku çıkarılıyor, Baku'dan Türkiye'ye diyen oyun oynayacak böyle. Ya İran'ın sanksiyalarına aşağına, İran'ın gazı geçene. Geçti Kazakistan'ın nefti bilen gazı geçmeli, geçti Türkmenistan'ın nefti bilen gazı geçmeli. Özbekistan'ın kıynansının ödüne yetenek, ne nefti ne gazı. Var bu cipsi diyor. Ne, bulan oynayan oyunu son, ya oynayacak böyle oyunu son. Orsiye'den gazım, ya neftim, yankı bir Türkmen'in gazı nefti adı bilen ya Kazakistan'ın bilen Avrupa çıkarılır. Sen? Ne? Şular ya oyun olacak bolup duruşuma. Ya oyuna başlanına ya bir çeti. O, bundan soň Orsiýet indi özü satyp bilmeýär göne Ýewropa. Uruş gutarandan soňam. Satyp bilmeýär. Şonuň üçin häzirden näme edip aladasyny edip berlerdi. Bundan bir 5-6 ýyl soňunyň aladasyny edip ber bular. Yani uruşun entek näil utarjagyňdan özleri hem habary ýok belin yani şeydip taýinlik görülýär-de insan. Şeýle o halmra da o Türkmenistanyň ýa-ni reverse izne akıtma bolýar, izne öwürme diýelýär-de. Şo ýol bilen hem arkaýynlyk bilen satyp biler öz gazyny hamada Türkmenistanyň kıyal diýip Türkmenistanyň öz gazam olaryň insany şo taýdan hem alyp satyp bilýär-de. Bunun demesi şol, Berdimuhammedowyň Antalya gelmesi o taýda çıkış edip yalandan sonra cevap veren yal etmesi hemmesi yani reklamadır. Avrupa reklam ediyorlar. Yine biz olalaşıp bilýäs, o bir gaz geçiriciğine döredip bilers. Yine şu yurtlar var, bu yurtların hemmesi nemesinde o yani pikir birliginde diýilýär. Şol nemäniň reklamasy yani illeşlerimiz näme üçin geldik, näme bolduk diýip soraýarlar-da. Bolan zat ullakan bir zat däl. Bu zatlar öň edilmeli aslında. Bir wagt edilmeli zatlar hakyna sereden wagtyn da Türkmenistan garaşsyz däl. Türkmenistan garaşsyz bolman soň iň gowy ýa-ni Türkmenistan öz gazyny satyp biljek iň gowy bazar Ýewropa bazardyr. Xitay hem däldir. Xitay hem ulu bazardyr welin ýöne ynamdar bazar däldir. Iň ulu ynamdar bazar önümçiligiň hem hemme zatynyň köp bolýan ýeri Ýewropadyr ýene iň soňa. Aýlanyp öwrülip Ýewropa bar ýa bizim kontinent näme ýakynlygymyz göz öňüne tutulan wagtda Xitaýa Avustraliýada gaz satýardy. Olaryň näme başga da
nemeleri var. Satıcıları var. Dine biz değil. Biz satýas, ýöne biz özümüz satamsak da ýa-da orsiýet satýan pulnam bolýar. Haýa. Şeylerek o ýagdaý bularyň hemmesi diňeje reklamadan ibaratdyr. Ullakan zat ýok. Ýöne şu taýda sağ bolsunlar, ýa-ni bizim aýdyp gelýän zadymyzy suud et berdiler de ýine sapara açandan bäri aýdyp gelýärdi. Şunu bir çıkarıp gürledim ekranda şulu adamlar diýär-de. Bu ine çıkarıp gürletdiler özem taýinlikly. Sorag öňünden kesgitleren, jogap öňünden eýem şo kesgitleren soraga görä ýazylan. Ýöne şonam adam şekilli aýdyp okap soraga da düşünen nokta öňünden taýinlikly bolan soragyna düşünen ok. Türkmençe edip ber diye o zatlara da gerek değil. Ullakan bir dilin tapawutlugy ýok. Birinciden. İkinciden näçe ýyldan bäri sen ol Ahmet Çalık, Erol Tabanca bilen ýurdu ýa-ni taýlap gelýäňizde bir bilelikde. Olardan öwrenmedilermi ka? Diýilen soralar. Kemene bäde şol nebitga emnesini ýa Türkmenistan biraz başlap boldy diýip aýdýar şonu nebitga sektoruny aýdyşyň ýaly bir ütköşüklik bolaýmaly bir hukmany şertde ýa Ýewropa bu islew bildirdi Türkmen gazynyň da neftine de etedäwdägän. Şol döwür başda Niýazow diktatorda da 90-92-nji ýyllarda ýa 93-nji ýylda o ýentek özüm hakyky diktator keşme girip geçmedi adam bolansa bir dürli ýurtlaryň ýa-ni bir energiýa enerji sektoruny işleýän firmalar geldi Türkmenistan. O şert işlejek bolurlar ýa-ni aktarış işlerini geçirdiler. Ýöne başa barmady näme üçin? Şoňa birinjiden Putin ýol bermedi. Orada Putin ýokdy, başda Yeltsin ýol bermedi. Ya Gazprom. Tapawut ýok, Ors imperiýasy da. Ors imperiýasy ruhsat bermedi. Soňam bir ikinji tarapdan 95-nji ýyldan soň ýa halky gysyp başlady. Tutluk esasy jazalanyş şäherleri 90-95-nji ýyldan soň başlandy. Başda iki eko bilýärler, o tutdy ýogurtdy, aýyrdy. Ol göze görünüp duran zatlar bir kadar. Ama köpçüliklerin gyrgynçylygy, owda näpe türmesi gurulanda. Hemmejikler şo konslager şertine gurulanda. Soňra gün maçar gördü, biz gije güni daýdy otur, ýetirip otur. Bir ýerde forum bolsa, Türkmenistan ýa-da diktator şu bilen hiç ýyl gatnaşyk etmedi. Ondan olar şol öz firmalaryny Türkmenistanyň ýylyna çagyrdylar. Niýazowta ýa-da insan hukuklaryna hormat goýan şeýle düzedýän şäher. Halkara şertnamalaryna gol çekýän ýeri bar da Niýazow. Hemmesine bolmasa da bir bölegi. Ine şoň üçin ondan bu islerini ýatyrdylar. Şol Türkmenistanyň diktatoryň elinden o ýa-ni nebit gazy aljak gelýän ýalyny ýagdaý döret. Olu bärde biz özümüz şol çykyş edip köp berler. Indi şu Türkmen paxtasy almaýanlar köp döwletlerde şol çağa rahmeti bardy. Şol döwürem şol nebit gazy bir insan hukuklarynyň berja edilmegi bilen baglaşdy. Ne derecede başa barmadı, ol başa gap ýöne şol ýagdaý bardy. Inni keredin şol ýa-ni Niýazow gurban bolup sesin çykaryp bilenler soňra şu Nabucco proýekti bardy. Inni soňra kış sen dogry berläp geçdiň. 2 ýylyň dowamyny inni ýa bulara meni götünjeklap rewers edip başladylar. Bir zatlaň üstü bilen Orstiýadan geçmän ýatan ýa satyn alman ýatan gadyny nebidini bir zatdan başy marka üstü bilen döwletiň üstü bilen Ýewropa atlyrmalar pul almak üçin. Bulan gaznasy boşady.
2 ýyl uruşy çekip çıdamak bol ansat işler on harajadan. Şuma bir Ukraina kömek etmek üçin 50'den gowrak döwlet mesela gaznasynyň pul geçirip ötdi. Şonu da yetenek. Abi Orsiýet ýeközü galyp oňa hiç kim pul berýän adam ýok. Ne pul berýän ne onu gollap eden biziň Merkez Aziýa döwletlerimiziň ýolbaşçylary. Ýolbaşçy diýen goşadyrnak üçin. Ene bizinkiler bolsa, bizinkiler diýen näme diýen başy. O atalogum ene iksan goşa kelle Putiniň öňüne ýazylyp ýatyr. Olar gadymyň, neftimiň, baýlygyň, halkynyň, topragyň beýesi däl boýlanardy. Ýetana Kreml. Neçe uruş oturýança bular edil sakırtga ýapyşyp hem de sorup çykanjaklar. Hem halkyna bermäge olarda aýlyk tölemäge pul ýok. Ýa-da iýmit satyn almagy da serişde ýok. Oňa da näme gerek? Valyuta gerek. Valyutany bir ýerlerden tapmaly. Ýöňleriň aharydan hiç kim alana alaýda Hytaý bilen Hindistan olam şol arzanyň mugut töläp alýarlar diýdi. Runkul. Şoň üçin bular üçin bir amatly ýagdaý. O Atalovlamyň elindäki kişi gurjak. Onu şolong Türkmenistanyň adyndan gady nebde Türkmenkiň satyp oturýar sen gaty dogry belläk. Ýöne olara kän köprek pul gerekdi. Diýmek özünikiň reverse edip şol öz ýurduna gadym nebde Türkmenistana aktyryp bilýär. Ya Türkmen gady, Türkmen nebti ýa çyýmaly hökmüne dogry bilýär. Ne? Olara pul gerek şoň. Nawa. Näme dişler ýaly aýna Özbegistan bilen biz bitişik de ýa-ki bir seretseniz şäheriň bir tarap Özbegistanda, bir tarap Türkmenistanda ýaly bir gowja näme ýazarlap görseňiz ýöne gazy Türkmenistan däl de Russiýa satýar. O näme üçin ele bolýar? O dengiziň üstü bilen geçip gelip gaz mı satar? Ýok, Türkmenistanyň gazyny geçirýär, orsun eýesi bolsa orsa. Şeylerek kıynansak da bunun memesi şu at yine Türkiye'ye gelse diye de yani Avrupa geçirmek maksadıyla ayrılıyor da bu. Bunu da etseler yine de bizim gazımızı Ors sattı oluyor. Hem özünkiyle hem koşup bile sattı ya da Amra'dan ait şeyler. Yani Avrupa kat ulu bazar. Şu vaktam yani Ukrayna'nın üstü bilen Avrupa'ya geçen gaz, turboz geçiricisi var. Yine şu tayda geçen nemede Türkmenistan'ın hem gazı geçiyor. Yani şu turbodan geçen gaz, o Türkmenistan'ın gazı geçiyor. Şu turbodan hem Karadeniz'in üstü, yani şu turbo diyen şu uğurdan hem Karadeniz'in üstü bilen Türkiye'de geliyendir. O kiçirak nemeler, ulu değil. Näçe Türkiye 26 mı 20 näçe prosentini şu taydan garşylaýar da gazyny Karadenizden gelýän turbadan. Ne? Olan bizim gazımız yani Türkiye'de yaşap görenlerin köpüsü aslında biz öz yurdumuzun gazını pul verip yakıp yiyoruz yani yurdun içinde. Yani iş yok, gene näme yok deyip çıkılıyor. Seyretseniz ne şeylere bir halka var aylanıp özüne gelýär yani bu ucu. Doğru kamina. Bu yeme bu gaz turbo odul yani eser de onu yolu oylan bir yeme Karadeniz'in aslında. Son yani Putin oylap taptığını bir Baltıkan üstünden aktarıyor diye Avrupa sonra partladılı geçeni kim partladığının belli değil hazır içeride bu. Yani şu Seret Orsiýet öz gazyny istediğinçe Karadeniz'in aslından geçirmäge hakkı var. Emma Türkmen şunu Kaspy deniziň aşagyna şu ýa-ki Nabucco proýektini geçirmesen hakyň ýok. Täp boldy birden turbo patlasa ýarylsa ine deňizi zaýalar, ekologiýany zaýalar diýe. Emma Kaspy Karadeniz'däki Orsun turbosy ýarylsa ekologiýa zaýalanjak gelmişdi. Ýöne Karadeniz'de howply zat bar. Şol deniziň suwunyň gatlagyna şu ýeriň aşagyna çykan metan gaz saklaryp kalýar. Şol bu gorp çykany deniz ýanýar. Yani 100 yıllardan o partlar değil, çak ediliyor Karadeniz.
görünüp oşo köpölüp gidip barýar da oşo gatla. Emma Kaspy dengizine oň ýalda ýok. Öňler toslap, oýlap tapýaryn şu türkmeniň gady aňryk artmasyn, türkmen şoň eýesi bolmasyn diýip. Inni gelli inni Orsiýadan gaznasy boşanan soň inni şu türkmeni şol ýani bir taraply statusyny ulan Ýewropa türkmeniň adyny şol gady satjak, nefti satjak. Bir bölegi türkmeninki şumar eýelge de oturan Orsiýadan, ikinji bölegi Orsiýatda satyn alynan geçmän baslyp ýatyr gaz gorlary bilen neft gorlary. Ine artykmaş arifmetika gerekken. İyileşmez yazıpdyr wagtda Russiýa ayakda türkmeniň hasabyna dur we habarlar dur we habarlar bar diýip Türkmenistan Turanyň agzasy boljakmyş, Rusdan uzaklaşma oýuny oýnaýarlar diýip yazıpdyr. O hakykatdan hem şeýle. Ol Turan nemesi bolup bilmejekdigini ýa-ni dürli tarapdan seredip aýdyp borýany şeýle bir zat bardy. Hukukyň işlemeýän ýurtlar bir ara gelip bilýän däldir. Yalandyr we gelben bilen okdur. Näçe ýyl bolupdy indi şol ýygnaşyklaryna. Bu zatlardyň içki we daşky siýasat üçin, göz siýasat üçin edilýän zatlar hakykatda eýle bir Türkiýe milletleriň, ýurtlaryň birleşigi diýip bir zat ýok we edilmesen planlanan ok. Eýle zatlar planlanan ok. Hiç-ýyle. Diňe ýa-ni uzaklaşma oýuny oýnalýar diýip aýdylsa şu taýda ýyldaşymyzyň ýazyşy şo dogry bolýar. Ýerde işte bir potensial bar. Bir mesela şu Merkez Azia Respublikasynyň dilimiz bir dat desturumuz gelip çykyşymyz köp ýerlerde biziň dowlatlar goňşy bolup ýaşap gelýär asyrlar boýy. Birikçek bolsak birikme mümkinçilik bar. Ýöne şuň kugunyň siýasatçylary bilen ýa şuň kugunyň oturtma prezidentleri bilen hiç açan bolmaz. Bular diňe öz halklaryny ağlamak üçin şol suwsuza kidip suwsuz getirmek diýen bir görün ama türkmen. Ene şol olaň etjek bolýar. Ya oýnap oturan oýny. Ýa aýdyp geçdiň de ýa-ni bir Ahmet Çalık bilen tabançy olur bütün Türk milleti däl. Son vekili. Yani şu iki vekil şeydi Türkmenistan tarlap oturka galanın da näme garaşmalyan soru berýär da ýurtdaşlar. Ondan biri gersmi, biri gitmezmi? Onun için bir geçilmeli yol gatyken bir alaşa gelinýänçe iki taraplayın, köp taraplayın bağlanışmaly şertnameler var. Onu berja etmeli. Kim berja etse hukuk devleti yok, devletin yok yerinde. O diktatörler bugün var, erti yok. Hani sözünden däni boti. Putin ana biz ya Ukrayna bizinki, o plan devlet bizinki, Polşa bizinki, näme Finlandiýa bizinki bir döwür çataklar bu. Meçitlik gaýdypdyrlar. Erti gelir Türkmenistana da ana goşuda biziň hajymyz dur. Haç gaýdyp diýme şo biziň imperiýamyzyň serhedi şoldy. Ana gurban bolup gaýratlar kek bolsa ýyksyn şo hajy. Başarmaz. Haca gidip gelir Mekke. O taýda şeytan naşlanýar bol. Emma hakyky şeytan diken hajyny ýykybilmez. Gaýrat ýokdur. Sebäp o özü dikme serdar. O dikme serdar bolady. Ne bir dikme serdar. Ne barda şeyle onun için bizim halkımız mülkünü, malyny eýelik etmese daşynyň gelip eýelik etjekler kendir. Bir de meni kösen ölüp giden milletin biri bor ýitip gider. O ben yine şu Antalya'da bolan forum diýildi. Bu Türkmen halkynyň peýdasyna däl, şu wagt ziýanyna sebäbi Türkmen halkynyň bir güýji boýunça edilýän zat däldi. Iň soňra bizim yine şu wagt nähili soňumuza gelinen olsa ýani şu ýagdaýa düşen bolsak şu wagt ýa-ni Türkiýanyň üstünden gaz geçse öňküsinden hem has beter bolýar. O gazy biz geçirmeli, Orsiýet geçirmeli däldir. Indi ýa-ni Berdimuhammedowyň çıkışının dowamında da sözünün içi Rusya bilen Rusya diýip gatkan geçýärdi.
Diňe şo ýanky soraw boýunça bir 20-den gowrak Russiýa sözüni gaýtalatdy. Näme? Azerbaýjan bilen näme gurun edýärdi. Ýa-da arasynda konflikti. Olam eýdip o girilmeli mesele däl welin ýanky. Şo taýda da Russiýany agzap geçýär. Indi şeydik bunu dinleyen adam durup demetmez mi? Rusya bu ikisam oyunu yapıyor. İkisam olmasa Türk milletleri, ikisam Oğuz, tarihleri Angraysen götüçat, birbirine de düşünüyor, dillere menzeş. Yani Ors gelip çözüp veriyormuş. Değmez mi? Ors'un hiç yıl dahilli bir neme yerem yok o taya bir yakınlaşan yerem yok. Hem mezarından, gurrumundan, gepinden bildirip durdu sahibi. Bular şol Ors'un orbitasında aylanıyor. Yani o orbitada neme değil. Orbitada aylanmak demek ne mi? Şu Ors saklap dur demek. Ors göýberen ok. Hem mezarda şol Ors şekillendiriyordu. Türkmenistan yankı. Bizim şu garip ýagdaýa düşüp daşary ýurtlarda talaban olup pasportum doldu, indi näme etsem kam kaçak kaldım, başka yurda gidip bolmazmy ka deyip sergezdan olup gelecek gaýgysy ertir näme bolar ýa-da maşgalalar dargap gitdi bir giden yurdun daşyna çykyp aýalyň çağalaryň yurdun içinde goýup gaýdyp bir maşgala bolup bolýan bolsa bolunardy, bolmaýan eken ona mine suud edip berdiler. Yurdun şu daşyna çykyp işlänleriň köpüsi ýarymna ýakyny. Häzirden maşgalalar bozuldy. Galanlar yurdun içine izine dolanyp baran soň bozulýar. Yani Türkmenistanyň maşgala uruluşyna da dargatdylar bular. Şeyler bir ýagdaýlar bardy onu işin içinde. O Turan urjak deyip oturan sahne de Topin bilen ortak diye. Topin Putin olmalı. Putin bilen ortak diye. Yankı kim Erdoğan'dan söz edýän ka. Şeyler düşündüm. Mümkün. Sahne. Lan ýeme halkyň ýensesinden oynayan siyasi oyunları katıken bizim halkımız sahada olan son şu zatları birincine düşünenler onların başarıp çıkıp bilen akta sebep adamları mecbur ettiler dediğine giyecek bunu kara karnım deyip fikirlenmeliler. Şu gün yiyeceğim tapsam ertekim gayrı. Başka zat ben işi yok adamın. Öğünü çağırır az, öğünü kar yok, öğünü pul yok. Maşgalasam bana bakıp içine teselli sahibi bulan yarawsy da haýsy, pulsuz işdi da haýsy, onuň adamyň başy çaşýar. Biziň edýän görüňlerimizde girişme, ilatdy düşünje ýok, kemene köp ýerde. Hem oýunlar ýeňsede tutýan aňyrsyny, oýnalýan oýunlar halk behabar. Näme şertdäme, näçe milliarda baglaşy, nirä diýip bu pullar. Biz ýönetimde pullun sanyny meşhuryn görmesem bilmesem ene şulaň iýlen çanalary çağalary artyklar çoğuluklar hara Ýewropada ene uldurap ýörler. Näde meslegine çydama. Ene şolaň biz durmuşyny görüp otur. Şu biziň halkymyzyň gazanjyny, puluny, baýlygyny hana olar karşylap otur. Ýene de şolar 70 nesil karşılaryp pullaryny ogurladylar olar ýurdun içinde. Ýöne şolam bular asla şu Türkmen toprakdan ýok etmeli, şu Türkmenin serheden bolmaly. Diýmek soň bulardan hiç kim hasabat sorajak gara. O döwlet bolmasa kimden de soramaly. Ýa-da şoňa getirip goýdurar. Halkym düşünýänem bar, elbetde düşünmeýänem kan, düşünýänem eger biz erti döwletli serketsiz galsak, golly oturdy. Amin. Orta proga çıkacak katıkan o yer aslında 52 trilyon dolar diýmek bir gözegine getirecek bolun yurttaşlar. Şu hem aýdylýan zatlar, şu 4 ýyllar, şu iýje bunu size aýdylýan zatlar, berilýän maglumatlar
hemmejigi şol sizin birazjyk bir dünýä garaýşyňyz üýtgedin, şu zatlardan sizem habarly bolun, ýeňsäňizden sizin özüňizi ýa-ni sizin özüňize degişli mallary, mülki, puly ogurlap dagadyp otyrlar. Biz size şonu yetirmekçi bolýar, ýa yetirip otýar. Mundan agry hereket etmek adam sizin özüňize bagly bolupdy. Sizin etmeli işiniz biz etip bilmese, maslahat berip biler, dogry ýol salgy berip biler, bilelikde ýörep biler. Ýöne her bir adam öz etmeli işi bar. Sizem ene görüp dursunuz, ana gerek gitdi. Nime diýene de şu gaýtalap, şu Türkdäki illeşlemede düşünürjek bolýar. Geldi şol. Ana özüm şol näme arkada diýdim, näme diýdim, plan goş diýdi. Ine geldi Türkiýe. Näme üçin siz bilen duşuşmady? Näme üçin siz şu taýda sergeden bolup ýaşap ýörsiňiz? Hani on reaksiýa, hani on hereketi. Ol prezident diýip atlandyr özüni oýnap. O sizem otyrsyňyz arkyn geldi gitdi aladan, siziň aladaňyzda öňüne çykyp ýoly bekleýän bolsaňyz, onu belki ol ýolundan soğulardy. Men bilýän 90-njy ýyllaryň başynda Aşgabatyň renalary köçelere çykyp eller kastrolany ýazyn geçek ýolun saklardylar. Onu maýlyp geçmä mezur bol bir näçe geldi. Hani şol halk, şumal Türkdäki erkin döwlet, Türkmenistan näle? Näme üçin çykmadyň şoň öňünden? Bilýäňiz geljeginem aýdyrlar nirde boljagyny hiç kim aladasyna däl o. Bolýar. Olam onu etçegine diýär. Ne dedim ki şonu günümüz şol. Amrada men şeyler hep pikir etdim de. Bu prezident değil yani bu. Hani Yarın prezident olmalı Berdimuhamedov. Oğlam yarın prezident olmalı da. Bulara prezident deyip yüzlenmek yanlış var. Yani özlerin alıp barışından hem mezarından görünüp durdu. Türkmenistan'ın yarın prezidenti deyip yüzlenmeli mükenti yani her haysına. Yüzlerinden vaktinde. men Çin'in atasyny oğul atlap prezidentler niýatdan başlap üçüden bular hemmesi bir kanun şo wezipany elan magruplar. Ýöne halkçydan soň ene doňuz depe. Yok bir kanun da Türkmenistan'da. Ondan ben onlar prezidentim diýmek ýöne şu goşadyrnasyny diýip aýdýan şol sebäpli. Ýöne halkçyny prezidentimiz, nämämiz, arkadagymız, beýlekimiz, plan pyssyka bular seredine dırnağında degmeýän nähilini ine hakyky dönük şolar. Halkdan dönük gözlejek bolsaň hana şolar. Düşman gözlejek bolsaň şolar. Ine Türkmen halkyň ganym düşmany. Beýle dönük Türkmeniň taryhyny ýa bolupdyr ýa bolmadyr. Onçadan biljeka ýöne şeýdi bütün milleti horlar. İlatyň 60 götürni gulgurna edip ýurdun daşyna çykaryp hökümdar orta asyrda bolupmy? Tersine gaýtan hökümdary basyp alypdyr öz territoriýasyny mülküni giňeltmek üçin. Bu bolsa halkyny çykarýar ýurtdan. Täp şol toprak ýer boş almaly ýaratsynak baýlygy beýleki döwletlere gitmeli. Ine bulara berilen ustanowka şol. Şonu berjaý edip otyr atalogly kidi. Heywan başlan ilat şey diýen bolşaly kysy. Bir adasyk bir watan söýüjülük duýgusy bar adam beýdip öz milletiniň garşysyna gitmeli. Ne ýüzüne belli ol Türkiýe. Ine 60 götürüm ilat bulgurnak bolup işläp ýaşataýdy. Ýygyna galyn çağıryn eklemek üçin. Olam gelip o taýda agdyny köpürjükledip ay ine biz 4-nji ýerde. Wagtyň näçinji ýerdeň Gorkasa bor ne gelerim ol wagt ýöne şuun kun olna şol Putin arkasyny diýrap ne edýän Arkasyny diýränem yok. Putin bu yesir saklap ýör. Yesir. Ýöne arkasyny diýrap ýa-da halkymyz ýa-da arkada näme arkada depede del ol arkada dağ bolar ýa. Arkaňyzda näme bar? Ana kerpiç ýük bar siziň. Dağ ýok. Olam ýuklak edip otyrsyňyz da maýryp ýykylýançan. Ya yalan. Şeyle bir hava bir illeşini sorapdyr, hava dini düşünce barada sorak bersem bolar mı diye illeşler yankı. Biz şeyle sorak olur, beýle sorak olmaz diýip aýdam jok. Bu emmesini ýazýaňyz, bize bolşýaly. Ýalňyşlyk bilen gözümizden gaçaýmasa, yankı käwap chat dolýa da.
çalt geçeceğiz. Oşonda gözden kaçaymasa biz sonra olur çäklendiremiz yok hiç açanam. Şeyle son gene bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Awam diye bizden iýiliken Özbegistan hiç zat edip bilenok. Biz hiç edip bilmeriz diye. Putin ölenden soň bir zat bolaýmasa diýip yazıya ve orta nemeni näme diýeli ol tarakana diyelim demelerini oklaýar. Yani bu düşünce halkın arasında yayratılan, bunu halkın öz oylap tapanok edil halk ýalak bolup görünüp tarakana diyelim demeleri var. Ağzaları var da şolar gurrun edýär. Onlamında köpçülikin içinde saçak başında yankı toyda, märekelerde yürüyte şu o edip gurrun edýänleri var buların. Mışmış ýayra diýerler. Ama şu gurrunlarda ay Putin güýçlü gitmeye yine näme eyle böyle deyip ýaýraýarda arasında. Yani bunu şey edip o düşündüreler. Özbegistan nasıl seyredin ve Özbegistan'ı 5 yıl bundan önkü ýagdaýyna seyredin. İkisinin arasında tapawuty görürsünüz. O nädip uzaklaşýan da ona. Uzaklaşýan ýurtlar uzaklaşyp görürler. Ukraina nädip uzaklaşdy. Iň soň uruş çykardy. Uruşy Orset keypine çıkarır o taýda. O uruş çıkardı. Uzaklaşma diýär-de. Saýlaw geçirýärler, saýlawlary demokratik. Halk kimi saýlasa şo prezident bolýar. Şo düzgünler var. Putin yani Kremlin bunu islanokda. O islemedi, güýji ýetmenden soň siyasi tarapdan propaganda nemeleri täsir etmenden soň uruşa başlatdy. Ukraina çıksa Kazakistan hem çıkıyor. Özbekistan şu an çıkış prosesinin içinde. Özbekistan'da katıkan zatları yutkandır. Misal için kan habarı izarlayan değildir. İldeşlerimiz yani İspanya, İtalya bilen Özbekistan katı içkin katnaşıyalarda. Fransa bilen hem katnaşıyalar. İçkin özden. Katı içkin. Misal için biz Türkmenistan'da poýuz ýa-ni otlu diýärse, otluýyny Hytaýyň kommunistik bir düşünjesindäki otlular gelýän bolsa, Özbegistan otluýyny Ispaniýadan alýar. Özem ýokary tezlikli. Barmy? Şonça gazyň bar Türkmenistanda ýokary tezlikli otlu barmy? Ýok. Yani Özbegistan'da şu an ýokary tezlikli otlu var. Özem 5 ýyl boldy Özbegistan özüne gelip görenler. 5 yılcık. 5 yılın içinde ýokary tezlikli otlu özem İspaniýa bilen nemet berýärde şolar gurnap berdi-de. O nädip çykmaýarmyş. Çykýar. Ýene de o 1-2 ýyldan ýa-da 1-2 saýlawdan soň demokratik saýlawlara başlapdylar Özbegistanda. Beýle de geçiş var. Palmyrada meniň ine etjeklerim şulardan ibaret. Doğru kemen. Ol ýeme Özbegistanyň 38 milyon halky var da şuň ýemede SSR ýykylyna ýagmışmasam 19 milyon şol. Yani şumal 38'e geldi. Türkmenistan SSR ýykylmaka 4 milyona ýetenakdy. Bugun şol 4 milyonyň ýardamy ýok. Belki 2 milyon ýardymdan känler akyl ilaty. Yurdun içe boş kalanı mana daşana çıktı. O ösüş tarapına idýärler. O milleti köp şolar hiç zat edip bilene bize ha Türkmenleri asla eýgertmez ya başartmaz diýmek bu bağışlan bolur. Namartlyk bolýar. Men size bir misal getireyim. Şol SSR ýykylyna Çeçenistanyň umumy halkyna alanda 2 milyon ýetenek şol. Şolar şol döwür 150 milyondan geçen Orsiýadan garşyna dik durup görüşdiler ya uruşdylar. Ama öz baştaklygyny ya garaşdyrylaryny kazanmak üçin. 300 miňden gowrak adamy gyrdy Orsiýa şo taýda. Emma görüşde şo halk. Häzirim görüşüm dowam edýär. Esasy da ýeňýän çän görüşi dowam etdirmek.
Bir nesile başartmasa ikinci nesil alıp biler onu yurttaşlar. Bizim birinci nesilimiz yani men daga menden hem ulu 5-10 20 yaş ulu adamlar şu öz döwründe baştan sowmalyk etdi, cehennemçilik etdi, kümsüklik etdi. Şol yurt garaşsyzlygyny hakykatdan kazanmak üçin ya öz hak hukuklar üçin görüşme. Ene onsoň bizim nesilimize geldi. Bizim nesilimizden sizin nesilinize geldi. Yani görüşülse bir zat bor, görüşülmese onu yeresin gitmeler biz millet diýelim. Bir hemmejik zat bir görüş bilen, sewiş bilen, ýarış bilen, ähtislik bilen gazanylýar. Bizde şol hiç zat ýoga ýurdun içinde. Elini emeliyetten te ölýänçe şol wezipeden düşenat. Onsoň düşmeýän adamy ya itekläp çykarmaly ya öldürüp ýere gömber bolýar da başga bizde näme çare bar? Üçüncü çare bar bolsa aýdyn. Ine niyaz bardy, ağlady, ine bütün halkymyz ay ine men nesinin ogluňyz menem ýetimlik gördüm, näme etdim. Halky ýetim oýda. Den ýarsyny ýere sokdy, ine bir tirýek bilen geraýyn oturdy. Oli ay öllü gitti hani şu adım tutýanyz barmy aýdyn? Ha? Hemmäňiz hem antiçýadyn şunu. Ya yalan mı? Enatalarına diýen men şunu kıyasladım. Hani elim aýagym gowrasyna kim gowrady ola ölüp gitdi. Ýok, yalan. Ondan bu geldi. Ne antiç bağı uyarladı. Ben Türkmenleri de ala dedim. Hani düğün geldi isteyemem. Türkiye. Türkmenin adını tuttum şu tayda 1,5 milyon oluyor Türkmen. Hani hizmetkar oldu. Yok. Oğlum getirip koydu. Ben ne diye adadım, karradım, yaşları yol vermeliyim. Yaşlı getirenim ağla samsık ödü yani. Onun ümmeti. On sevgine basıp oturan artıkları var. Ya yegerleri var. Yani kıserdarın bellenmeğini gövni etmeyen oturan. Bulan ölçünün köz kağıdarısıran olmak mümkün. Yönü halka peydası yok. Biz halk bol öz başlık fikirlenmeyeni, öz başlık yolunu saylap almanı öğrenmeli. Türkiye'dekiler mesela görüp otuyorlar, ellerine telefon var. Bütün dünya siyasetini idarlap biliyor. TikTok'ta peydarda atıyorlar. Şeredin denizden beyleki devletler ne edip yaşaya, ne hemen kasabına yaşaya, ne edip yetip tırır bular yal bolalığın durmuşu. Yaşlı nesiller zahmet çekti. Şu ülkenin demokratiyasını, kanunçuluğunu kazanmak için. Biz olsa Türkmenistan'ına kaçıp çıktık. Türkiye'den ben yaşarlık yağda yok. Avrupa'da argacak, sığınacak diyordu. Oğlum demokratiyasını sen barıp e-mailleyen kanun yok. Olara bildirecek olup duranok. Ya yende yok onsoňam ya yende şolon sen şolada peydarsın anla öz döwletinde öz ýurdunda öz halkyny ornaşdyr. Ine sonra sen şahsiýet. Atak barıp sen o birinin ýemesini kazanjyny ýany alyp bolýan da özüň işlemesen salgyt tölemesen. Kim salgyt töleýär Türkiýede işläp ýörňän aýdyn bana. Hiç kim. Haýsy biriniňize Türk döwleti ýa hökümeti pensiýa berjek dedi. Hiç kim. Bar gazananyňyz ýurdu urady, olara baraňyzda da siz nädip ekleseler özleri işde otyr. Sebäp o taýda işde adamlary eklep saklap otyrsyňyz. Ýaragsyz adamlar, işde adamlar, hak hukuksyz adamlar. Özüňizden görüşäsiňiz gelmegine adat erkin ýurt diýeniz. Benim için beýle bolýar. Men düşünüp bilemem ýurtdaşlar. Ama mertesinin hemme zadi, bir zat bolsa Allah tavsir ya, Hudaýa tavsir. Hudaý neýlesin? Ben nesi sinegini öz gorulmasa. Men sizin başınızda gara bolma diýip aýat tam iyi berip dur bolmasa. Ana. Şeýle umuman halmyra da ýanky şu mışmış nemesinde ýaýradyp inandyrýarlar-da ýoksa Türkmenler Ors imperiyası şu Türkmenistan'ın topraklarına gelenden başlap 73 yıllap kanlı, kılıçlı, yaraqlı söwüşipdirler. Yani 1938 yıla çelli hakyky manyda söwüş. O iň soňky o söwüşi neme Cüneyt Han alyp barýardy. Ondan soň o Cüneyt Hanam edip çıkarýarlar. Ona ýene türkmenlere inandyryp
yankı gov bolup gider diýär-de uruşmaly sen häzirlikçi Awganystana geç. Soňra o täzeden ýaraşar diýilen Almanyýda iýerilen bolmaly şoňa meňzeýär. Bütün nemesine bir seret görseň, bir nazar aýlasaň. Ve ulalaşıklar, yeni nämeler boyunca da orslar bilen bir araya gelipdir. Bu meseleni çözeldik, bu beýle bolup bilmeýär diýip. Orslara meňip bilmändir. Daňsa. Ýöne Yok, şey yok. dip ynandyryp bilýärler, ynandyryp ýenip bilýär-de. Men enem atamyň maňa diýene aralarynda ýaşyly bilen oturup eden görümlerine bilýän zatym şu 1929-njy ýylda Han Jünet ýa-da Daşowdan gumyň üstü bilen Dogdarbadyň ýokary ýanyň İskender bilen Gazanjyň arasyndan geçip Irana çykýar başda. Soň barana da Iran şahaty bilen oňuşmaýan bilen. Ondan şo taýdana aňyrlygyny Awganystana geçip. Aşağısı bilen oňuşmaz onu. Hemen bilýän Orsunda olsa alar. Şoň üçin aňyrlygyny Awganystana geçip gidýär. Biraz Zatym hany neberesi var aýdyp berer, olar taryhyny öğrenýär de Awganystanyň nebereleri. garaz Halmurad ağa Şunu ýankı meýdanda kılıç sallamagam gowdur ýöne. Beýnindäki kılıçy sallap bilmesen şeýle bolýar ýankı bu köp zatlaryň öňündäki nemeler şondan ibaret. Bu ýyldaşym sorapdyr adamdan gaýydan çykmak üçin o näme etmesi gowy bolar diýär. Ýankı adamlaryň gaýgy nemesinden tuzağından çıkması üçün diýär. Indi bir adam gaýgy näçin bir adam gaýgyrar bir zady gaýgy eder. Ecizdir, çaresizdir. Doğru dälmi? Indi eciz ve çaresiz adamam cahil adamlardır yani sowatsuz nemesi hem garyp hem sowatsuz adamlar neme bolýandyr, çaresiz bolýandyr. Çaresiz adamlar hem gaýgyly bolýandyrlar. Şonuň üçin bu taýdaky sorulmaly bir soru bar. Biz näme üçin garyp diýilen sorasaň gaýgyrmakdan çıkıp hareket etme nemesine girýär-de ýa. Birazrak o çylşyrmy bolan bolmagy mümkin. Umumyň gaýgyly adam çaresiz adamdır. Çaresizliginiň hem sebäbi sowatsuzlygydyr. Diňe şu ýagdaýda bolup bilýär-de. Başga demesi ýok onuň. Ondan bir topar adam öýüni ýalňyz duýýar da kemini ýa ýeke duýýar bolum bar. Yani şol bizim oğurluklar döretmeliýärmiz, ene şolaryň hemmesiniň ene jogaby şol. Özüň bilmesen bilýän adamlar bilen birleşsen, olar bilen maslahatlaşsan, hem öz dünýä garaşyňyz giňer, hem bile etjek işiňizi çözgüdün taparsyňyz. Şoň üçin şu bir zatlar hareket etmeli. Hareket bolmasa boş beýne nerede näme saljakdyk? Kitap okuýdy, adamlar kitap okanlar. Konstitusiýa düzgünlerini tertiplerini teredi näme ýazylypdyr diýip ona meslen atlar. O diňe şol gazanç. Milleti şoňa öwrüpdirler şol. Aýdýana şol ýylyňda kalym aşağı ekleme bir enatak borç. Ýöne şonu bir elindäki sen sana degisli hadynan o ýuwdar halyr özler alyp otyka sen hiç açan ne çağılan garnyny doýurarsyň ne özüň kyly ne gözüňi doýur. Yani bir çaresi görülmese bu zatlaryň dowamaty gene gidip dur niýasyň döwründen bäri men görüp duran zadymy aýdýan şu çartapelek 30 kil ber aýlanyp oty adamlar şu degirmen daşyndan üwäp mejeran o dünýä uğradyp dur. Biriniň ýylyna wak eden hökümet görmedim ben. O gaýram şu garynja ýaly şu boyunly burup şu goýully bar ýa kasapxana barany. Birinjide geçýär. Onu hemmece şu ýylyna düşüp gidip barýar. Ya goýa gaçany Garaköl goýun, bir goýa gaçdy hemmece bökýär goýun için. Ine biziň halkymyz şu güne düşdi. Bir durup
şu taýda bir töweregine garynjaklar men nire barýan diýen bir adamlaryň sady. Olam şol bilimsizlikden gelip çykýar. Ony ýa-da Özbegistan meselede ine soňky ýyllarda Özbegistanyň halky bütün dünýäde okap ýör. Soň ýuwaş-ýuwaşdan ýygyna gelip işläp ýörler. Bize ýygyna salanaklara belki Ýewropa çykan, Amerika çykan türkmenler gelip işlejekdir. Şolara bir münasip aýlyk berilse, iş orun berilse, azatlyk, erkinlik berilse kim işlemedi öz watanyna. Şo zatlar elinden alınsaň bilimli hem açyk gitdi-de. Ene şeýle biz hemme taraply bir tragediýa düşen halk. Men şoň üçin aýdym, biz ölüme buýrulan, ajaly buýrulan halkdyk. Ya biz özümüzi yarın teyininden kulağımızdan özünü çekip çıkarmasak bize elini uzatyan hiç kim yok daşta uğrağımızda. Doğru düşünün yurttaşlar. Bize vah edecek tuğrakta millet yok. Özümüz halas etmeli. Ya özümüz şu çukura özümüz soktuk. En atalarımızdan başlayan hemmede. Şu çukurdan biz alazını tap özümüz çıkmadı. Başa biz çıkaracak yok. Yer Türkmenistan'ın yerasındaki bağlılıkları görüp oturan daşta olarak devletleri ya milletler gitti. Şunu basımlaklar kapı torsun onun şunu eyelige dersi oturup. Öyle verecek mi? Aydın onu. Biz yurttan geçtik değil mi? Bir de onu yapalım mı? Yaplaşalım mı? Siz onun her kişi mağlayına yazılarını gördün. Yani bizim maksadımız şu yurdu öňkü şol ýanky goýulan düzülen eme bar. Guramatçylyk, jenaýatkar toparyn guran düzgünini doğru şonu azat edip şonu ýykyp täze ornuny täze Türkmenistany gurmakçy. Täze Türkmenistan diýil ýani şol täze kada kanundan, täze konstitusiýadan, täze parlamentden, täze hökümetden, täze düşünjeden, täze hereketden halkın yer su toprağına eýilik etmeginden, mülkdar bolmagyny gelip çykýan zatlar. Şular hemmejini toplum bilen öpçün etmäge, halk gatnaşmada kim etmeli? Aýdym şol. Ana tawsyrdyňyz da öz ykbalyňyzy niýat altyn asyryna alyň. Ene bu döwlet adamy şünürdiň bu mahlugynyň ýene 10 ýylyňyzy geçirdiň. Indi min lellim ogly gel alasantyk. Min nämetini ýany. Bir gujar gaýraty galmaz bizim halkymyz. Öz ýitirip oturan zadyny özüňiz eýilik etmesen kim eýilik etmeli? Bizim kim maslahat? Ýani bilýän adamlaryň kyn dinläp netije çykaraýmalar. Menim ýaşlardan öwrenýän zatlarym kän. Men deň dostlarym bilmedik zadym biz şu gün ýaşlaryň ilmli bilmesinden öwrenýär. Utançdan bilmeýän zadyny öwrenmek. Ýöne bilmän görlemek ya bilmän hereket etmek ol işin peýdasyna däl. Nawa. Ana bardy Türkiýe bardy. Bir maskaraçylyk. Şu taýda münbere çykyp diýip duran adam edýän hereketden bolup durşan. Haman aýda ýykylan. Halka bu taýda ejer çekip otur. Şu döwletiň içinde olam gelip ene bolup gelişi şol. Halkın gözünün öňünde. Ene bizim halk bolşuny şeýlere. Ne iýleşmizem sorapdyr. Kim ýurtda prezident kädiýär? O kim? Ýa-ni seretseň o prezidentligiň ýa-ni ýaryma Gurbangulda, beýleki ýarymam ogly Serdarda bolmalyda. Ýöne iksam ýalňyş. Bunyň dogry jogaby şu. Türkmenistanyň asıl prezidenti Türkmenistanyň daşynda ýyllardan bäri ine Kremlde otyr. Türkmenistanyň prezidenti aslında Zawoşny prezidenti. Ne sizin şu ýagdaýyňyza düşen nämäňiz bardyr günüňiz? Bunyň hemmesiniň arkasynda ine şu Kremlin siýasaty halky Türkmenistan halkyny sowat saklamaga dowam etmeli özem. Şeýle bir zadam bardy halmyrada şu internet döwrü çykandan bäri hasam Türkmenistan halkyny ezmäne, sowatsızlaşdyrmagyny güýçlendirdi. Ya internet aýdynlady, ya internet dini İslam dinini ýok edip barýardy. Gowy nemeden wagtyňyz izarlan wagtyňyz adamlar Kur'any, hadisleri, ýene nämeler okap
öz pikirini aytıp bilmeýärdi. Pikirlerini aýtsalar öldürýärdiler-de musulman ýurtlarynda. Häzir hem şeýler äkerlerken. Ýöne internet çykdy. Arkaýyn aýdyp bolýardy. Hemme zady. Aýtdykça da her nesil ulubur mukdarda näme ýitirýär. 1,5 milyard diýene näme diýip aýdýarlar. O zatlar eýýäm ýalan sebäbi şu wagt her bir musulman başgalanyň iň bolmanda bir san çagasy dinsiz kabul etmeýär-de. Şeýlere bir statistik ýagdaýlar bar. Bu meselede öňde gelýän Türkiýe Arap ýurtlarynyň köpüsi şeýlere boldy. Malezya, Indoneziýada da şeýlere ýagdaýlar bar. Ýöne o meselemiz şol Kremlin ýa-da Kremliniň getirýän Putin bolsun, Yeltsin bolsun tapagy ýok. Bundan soňky getirjegän bolupdylar. Bularyň hemmesi Türkmenistanyň zawoçny prezidentleridir. Türkmenistanda ähli siýasat hem şular ýöredýär. Halkyň garyp bolmagyna, aç bolmagyna, gorkuzulmagy, ellerinden işlerinin alınmagy, hemme zat şolaryň proýekti ýa-da protokol diýeli, şonuň esasynda gurnalýa ýurdun içindäki türkmençe gürläp o pagon Türkmenistandaky ýa-da polisiýa işgäriniň diýeli o pagony geyip gören adam aslında özem dogly bilenok ýöne orsedin protokoluna hyzmat edip ber. Şolaryň düzüp beren protokol boýunça edip beren zatlaryna. Şeýle o ýurdun prezidenti şu taýdan çykar bermeli. Almurada. Doğru. Yeme de SSR zamanında şeyledi. Hem birinci sekreterler var, Kompartiýanyň birinci sekreterleri. Şu Moskvada näme buyruk gelse, onlar şonu onsan apkomlary ýygnaýa ýanky welaýet ýol başçylaryny, olar özgedegini ýanky bir etrap ýol başçylaryny ýygnaýa. Soň bular hemme kolhoz başlyklaryny ýygnaýa özgedegini. Şu Moskvada şoň ýaly buyruk gelse, şonu ýerine ýetirmeliydi. Şu baskançyk bolup iň soňky hem komünistine şerli yetiştirýärler. Türkmenistanyň SSR ýykylajak döwri 70 000 komünist bardy. 70 000. Şolaryň hemmejigi şu Moskwa şolary sen näme diýse-de duran ýerine ýetirýän adamlar. Hep o komünist bolmak üçin bular para peşkeş berip geçerler imkan. Hep komünist bolsaň sen halkdan tapawutly ýaşaýan. Sana bonus var, sana artykmaş iş var, aýlyk bar, hormat bar. Ken bir topardatlar vardı, komünistleri degişli. Ýöne, ola şol Moskwadan alýan buyrugy. Şolary belli, ýani Moskwa, aýrýany Moskwa. Şoň üçin şol siýasat dowam edip gelýär. O sen garaşsyz bol, o sen bir tarap bol, orduňa deklarasiýa, ýemän ýüzi. Ama Sahran ýeňsetinde başa şol öňkü Kreml'de kim ýol başçylygy edip oturanlardy, olaram şo taýdy. Ne Valentina Matviyenko Türkmenistanyny gabyrgadylypmy, ha? Ýurtdaşlar. Näme üçin şol gelip eýeçilik edýär Türkmenistany ýa oň ogly firmalar açyp Türkmeniň malyny çykaryp otýar. Türkmenle iş başarýan işçiň ýanky töwdegar ýa-da biznesmen ýigitler ýokmudy? Hemmejiginiň eline urup çapyp ýok etdiler. Ene Türkmene gelen ganym düşman niýazym şeýledi, gurban bolum şeýle müň dogmazam şol. Türkmen ösmeli däl, Türkmeniň hiç ýerde ady çykmaly. Aýdyň bir men näme öz zähmedim bilen, öz akylym bilen men bir şular ýaly gidip ýatan baýlyga eýe boldum. Ya şular ýaly açyş etdim. Şular ýaly baýlygymyň hataryny halkym üçin institut, universitet gurup berdim ýa şoňa sponsorlyk edýän bir Türkmeni görkedim bana. Ýani ondan bir nähil halk bolýar. Bir olgun gurrun etdiňizde jemgyýet barada biz millet derejesine ýetemler. Derejesine ýetjek bolsa biz gapdarmyzda adamyň goltugyny duýmaly. Biz bolsa ýeňsemizden pıça urýan millet bolup çykdy. Ha? Hem şun bir satyp ýanky şugulçy bolup işläp ýöler ýa hyzmat edýär. Muhtuny oýdum. Kullan däl. Şu adam çökermek üçin.
Ya şol adam türme dıkmak üçün ya yenem barda. Nähil beýle boldum. Bir men düşünüp bilemek nire bar ýapdy. Aydın adamlarım bar, öňe çykyp başlady. Men şoňa şükür edýän bir tarapda. Ýöne milletin köpçüligi bir kör adam ya nire bar ýany bilen akly. Diýseňim diýeni uýan akly. Sen et, biz soň görür, eger başarsaň bararsy. Ya biz başaramazdan soň gelmegiň näder ol? Derulçulugy ýok, otur bir şol oturan ýerinde. Ýöne şu zatlara düşünmegimiz gerek. Biz millet boljak bolsak, biz ondan milletin bir umumy aladasy bardyr. Watançylyk meselesinde, döwletlik meselesinde şu zatlary berja edelim, galan zatlaryň işimiz ýok. Watan şuma siziň emaňyzy hereketiňize garaşýar. Dil hereketi, el hereketi, gol hereketi edi bermeli ýerlerde. Bağışlan var bir çüýşe araga pul tapýan adam hazyna uğratmagy $10 ya $100 tapanakmy? Ha? Her ay uğradyp dursunuz şol Gurban Gulyň ene jenatkar topornyň agzyny oklap dursun ene. Taýda bir daýdan kemine olgun habar kanalyny geçen hepde de goýuldy. Ene Moskwa giden türkmen ýigitleri 1000den gowragy şumahan ol ýygyna gaýtarylýan lagerlerde saklanýar. Ol video möhredi geçip 3 ay mı 6 ay mı ne çalınmadı. O 1000 adam saklanýar diýdi. Giden adam saklasak 10.000 hem geçe. Dime kalanım lagera düşmeli. Ya uruşa gitmeli Ukrayna, Orsun tarapına uruşmalı. Atı sordu o taydan yitip gitme. O zatlara medilli. Yönü bir daha dönüş verdim şu tayda. Yani vizaşmak için $1000, Novotun geçirmek için pasportdan 2 samalyoda da yenen $1,000. $3,000 diye umumy çykdyjy Orsiýada gitmek için. Teredin. Şunça pulu kard edip, kowul edip, bilemek, ne edip, tapıp, Orsiýada gidýär. Innem 2 barmagyny burnuna sokup, jübesi boş ýygyna donanyp gelmeli şol adamlar. Onun maşgalatyna näme peýda bar? Özüne näme peýda bar? Gelejegine näme peýda bar? Ey, sen şol $3,000 hadyna goýan bolsaň, heme şol sen astyk çoğuluňy ene şol köperip gidip özüňizi ene ösmek üçin bir diplomaýa goýmaly boldy. İkinciden diktaturadan diýen bir azad erkin durmuşy çykardyk. Üçüncüden şu erkin Türkmenistan, azad Türkmenistan'y gurardyk. Bu täze Türkmenistan. Hiç birden etmediniz. Hana şolary $3,000 para töläp, inne ýygyňyza 2 barmaňyz burnuňyza sokup gelýär. Näme diýmer bu millete? Näçe gelek men aýtdym, çykyş edip şol gidiläjek gitmäň Orsiýetde hiç bir gowzat garaşana, şo taýdan sizi ne aýlyk ne günlük tölerler. Muğdullar benim ýygyňyza gaýtmaly bolsunuz. Täjikleri tutup muğdy işledip soň ol fronta Ukraina çykardylar. Şolara çelli mysal getirip aýdyp berdim. Ýok. Ay ýok, biz gitjek näme artykmyş puluňyz bar. Ana gitdiňiz, inne ýygyňyza kömek edin diýip habar kanaly ýazypdyrlar. Gözüňizi ýanmak bilen süpürün. Şunça sizi düşünürip aýdylaryndan soň bir maslahata eýermejek bolsaň biz näme diýip aýtmalymdan bet. Artykmyş puluňyz barmy? Artykmyş puluňyz bolsa siz ne görüňiz bar Orsiýetden? Adamlar bir pikir edämer zatlar bar, bir ýöne koýjy. O Orsiýet öz halkyny bermäge çörek ýa pul tapanak. Sizden barıp o taýdan pul gazanjak. Aýdýar aglyny aşatyklap, ay $1,000, $2,000 berýärmiş. Hani berýärmiş bolsaň alynmış adamlar görkezin bizi. Näme üçin onu 1000 adam ýaty deportasiýony lagerda? Hemme pul berip gitdi. Migrasiýony gulluga da pasport, näme de viza delmedi samalyodyna. Ene bizim bol, öz ayağımız bilen özümüz kapana varıp düşýär. Emma bütün umumy halk üçin etmeli işimizin ýagny şol hadyna. $10 çykarmagy o bizim boğnumyza sanak. Şeňmi? Umumy işe. Maňa bereňde ya kemine ýa-da paraga ýa ýene mir. Ýok, öz gelecegiňiz üçin goýýaňyz şol puly.
Bundan ozal söz berdiňizde biz şoňa hatabat bermedikmi? Yani ýere harja edenimizi aýtmadykmy? Ine men şol umumy millet düşünjämiziň ýok diýen näsulatlardan gelip çykýar ýurtdaşlar. Başga zatlar bir oturuň pikirleniň, oýlanyň. Hemme döwletlerde, ähli ýurtlarda şular ýaly hatda şol saýt açyp oturan adamlara meni özleriniň şol hasabyny açýarlar, şu saýtymyzy işlemek üçin bize kömek edin diýip. Biz hazina diýip ýygnap oturýar, saýty diýip ýygnamda saýtyň çykdyryşyny sistemedi oturýar. Öz hakkımızdan, öz pensamızdan. Ýöne han halk onu. Han halk. Han siz millet. Bir özüňizden bir düşünme bir zatlara. Ine bizim gelip düşen çukurmuz, şu çukurda nädip çykmaly biz eger şey diýip oturjak bolsak. Şonçyn aýdýan men size şol hadyny bir genial bir zat şol. Hemme şu ösen döwletleriň hadynasy bar. Aýdyp otyny goňşy döwlet Norwegiýada ene 1 trillion 300 milyar dollar pul gelecekki nesillere basylgy ýaty. Bularň ilaty 4,5 milyonyň neçene. Dünýäni tersine siýasat edýärler şular. Ýaşap oturan köşklerin birini o zamandan 2 ýyl ozal görkezdim bir agaç otunyň öýüni. 2 etaj, 3 etaj. Her şäherde de bir kwartirady bar. Yine yaşayan millet agaç ustasy. Bizim näçe ustamyz, näçe hünermentlerimiz ýurtdan kovulyp çykaryldy. Ýaşaýşy. Benim bir oturup oýlanşaýly. O Putin gider, o üýtgeşik bolur bolmaz gep ondan halk bolmasa, on gele Putin giden ýene gelir de şular ýal haramzadalar. Men şu ýema Türkiýe bar gaýdany men damagym dolurdy. Neden edip gülýär halkymyz ene şular ýaly güne duçar etmiş şu heýwanlar. Enim halkyň depesine galgat burnu mıngılladı. Ya. Wala men duraýyn şu taýda kemen. Awa, Halmyrada dowam edeli. Naýdan zatlaryňyz soň derece dogry. Şoň bilen baglanyşykly Gurban-Nazar Ezizowyň bir goşgusy bar, şonu bir okaýyn, ýyleşimiz ýazypdyr da. Sonra ýani şu nämäni. Entek sadalykdan ziyan çeken yok, sada bolsun oğlunuz, kıyızınız diye geçsin. O yazarlarınız hareket bilen bereket gelsin, tılla yüzünüz deyip o Gurban-Nazar Ezizow şahirimiz o yazıptır diye. Sadalyk ziyanly zada menzeýär esasanam soňky döwür deyip o yazıptır. Ýurdun içindäki halk zombi misaly daşardaky halk köp zatdan habarly emma komment yazmağa hem çekinýärler diye sadalığından komment yazmağa çekinýär diýen ýalmanyda da. Bu adamy bu goşgyny Halmyrada has gowy bilýändir. Men dogrusy hiç goşgy halamaýatym. Şoň üçin kim näme goşgy ýazypdyr, aýdypdyr, o mahtumlygynyň bir goşgysynyň daşynda dogrusy bilemek ýöne Seýtnazar Seýdiňiň nemeler bar. Goşgular var, olara belki de yekeje şoň goşgusyny halayan bolmagam mümkin. Umuma goşgular bilen aram ýok, ýöne Halmyrada aýdyp bersin, ýöne bu arada komentary berip bilen soň. Sadalygyň çägi barda. Olam bolmaly. Sada bolsan ardan bir tarapdan sadalyk näme de düşünýär. Türkmen düşünjämizi aýdyp berene. Sada diýmek ene sen bilen meselem gürleşemizde, ikimiz de öz aramyzda gürleşemizde şu inançmak sözden ya uğurdan gürleşsek, ene şol sadalygyň bir alamaty. Gyýgyrşman, gatyrganman gürleşsek, onuň sadalygyň alamaty. Ýöne sen hakyny birine ýidirsen, ol sada bollugyň däl, ol sen akmyk bollugyň. Onu beýtip oturmak gerek. Sen hak hukugyny birine berenden soň sen eýa özüňi insanlyk derejeden aýrýar. Kul derejesine getirip koyuyor. Erkinlikten sen kulçuluğa geçiyor. Men şey diýip düşünýär, insanyň hak hukugyny. O sadyp, o hak hukugy üçin görüşmeýän adam sady däl, o samsyk böyle başlanýar.
Mençine şeýle sada adam bir bilen gatnaşanda bir Türkmanyň bir sözü barda buğday nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmudy diýip. Gatyrgan adam bilen gürleşmek gerek gal ýa bir göwnüni degmek gerek gal bir adam. Ya aglap oturanyň deňinden gülüp geçmek men üçin şol bir kabul edilmesi zatlar da ola diňe menden hem küçüğüm şeyler. Ýöne sada bolmak bilen samsyk bolmagyň arasynda tapawut gatullyk. Samsyklygy sadalygy gatyrşdyrma. Ýurtdaşlar başarsan. Gurbanlalarym o ýemeden alana oňa geçen durmuş ýolu bar. Bir topar ýerde agyr durmuşy bar. Bir topar ýerde oňum ýeňsesinden satan adamlar kän oň talantyny görüp çylgydyp. Bu zatlar şu bu da bärdiniň gurruny däl, onu edebiýat aşamlarymyzda gerek bolsa ýenem dowam etdirip. Ýöne sonra beripsiň ýaşany goýma teatrlaryny okapsyň, gaty dowru ol sada adamlar üçin nusxalarlyk teatrlar ýöne şuň kun biziň neslimiz üçin ol sadalyk däl, o namartlyk bolýar. Şeýle. Ya öz hakyky üçin görüşmeýän adam samsyklygy bolýar. Men onu sadalyk diýip kabul edemem. Halk sada dip niyaz ullany, bizi halk sada dip Gurban ullany boldy. Halk sada dip ýenem gelip bir ullanır. Biz haçan çykmaly bu sadalykdan? Haçan biz hak hukumy üçin hataplaşmany başarmaly? Ne zor usta. Men bunu bir ağzını açıp gezip gören ýaly bir zat hökmünde görýände, ýa-ni iýleşmezem ýazypdyr. Zombi misaly diýýärde. Eýle bolup bolanok, ýa-ni hakyňa hemme zadyň tutan ýerli bolmaly-da, sada bolmaly däl. Sadalygyň edil tersi tutan ýerli bolmak. Sada bolsaň tutan ýerli däl diýmek manysyna gelýär menim üçin häzir şu wagt esasen. Misal üçin o gazy var Türkmenistanyň Burhan olynyň aýtyşy boýunça diýeli 4-nji ýerde durýar ýani. Türkmenistanyň ummasyz gazy var. Indi şu gazy orset näçe ýyldan bäri garaşsyzlyk döwürde, garaşsyzlykdan öňkü döwür ýa-ni Sowet döwründe de Orslar apdy ortaby gazy bolşýaly. Orsada gidýärdi, o taýdanam Ýewropa satýardylar. Sowet döwründe atkan gaz satdylar Ýewropa. Kim o gazy? Ne bizim gazymız. Ýa-ni Sibiriýanyň gazy. Moskwada gaz mı çykýar? Çykan o. Insan. Başka nemelerin gazlaryny satyp demekde bolsaň Sowet Soýuzyny dargatdylar, ýöne gaz ýene de olaryň bolmana dowam etdi. Indi biz hem bunu o sadalyk bilip hormat goýmalymy, näme etmeli şu ýagdaýda? Ýok, eýle däl, tutan ýerli bolmaly. Gaz bizinki. Bundan öňki alan gazlarynyň hem hasabyny soramaly. Dordan. Şoňa men beýleki ýagdaýlaram değişdi. O şeýle bolmaly diýär. Indi şu ýa-ni sadalygyň bir çen çaky bar da, onuň soňun bu hata kesipli meselede sadalyk gerek gal. O taýda köpden bir oturup dogry gürleşilýär. Näme degisli? Ya bir hakyň bar bolsa sada bolup samsyklyga salyp hakyň ýedir oturmak ol asla sadalygyň alamatam däl. Men sada diýip näme gözüňe tutýan? Biz çağı döwrümizde ýaşyllygymyz bardy kemen. Ulu bilen ulu, kiçi bilen kiçi ýaly gürleşýän adam sada gowully diýerdiler de, olary azgyrlyp ay sen näme çağı halyňy gurruma goşulýan ýa sonra berýän diýip azgyrylmaz. Onu ýalsam bardy bol. Ýöne şu bir parasatly ýaşullary sada parasatly adam diýerler. Sen aýtdyň dogry, tutan ýerli bolmak gerek. Her bir işdedi. Şu tutan ýerli adamlar sada tarapy bardyr. Sada diýmek şol adam bilen adam şekilli gürleşip bilýän adama da sada diýil. Ol itdiýal azgyrlyp dursaň kim geljek sen golaý? Bu tarapym barda mesele. Ýöne şu sadaly söz indi biziň şol çağılıp döwrümizde gözüňe tutýan sadalygymyz bilen şu kun bize teklip edýän sadalyk namartlyk bolýar. Sen öz hakyny el bolan adamlar şükür edin, hak bar, şükür edin, sabır edin.
Anama sağda bolun ene şu ulkun ene şu üçüsü sepleşe bir. Halkı oyunmasının hep şol gaflada okusun yatırmak için oynayılan tiyatro oyun. Sağdalıktan. O siyasi oyun ol. Sürüyen zaten. Hı? İyileşimiz yazıptır. Koloniya döwrü utaran soň demir ýol gatnaw nähil bolar, demir ýol şahalar giňärmi daşar ýurtlar bilen diýe. Hep sorapdyr iyileşimiz. Indi bunun jogaby o demir ýol bolmalydyr. Iň gysga jogaby ýöne bunun sebäpli sebebi bilen düşündirsek. Indi informasiýa diýip geçýärdi esasen teoretik diýilýär näme teoretik fizikada. Hem zat informasiýadyr. Informasiýada haçan informasiýa bolýar? Gatnaw bolan wagtda. Gatnaw demir ýol bilen bolup bilýär, gara ýol bilen bolup bilýär, deniz ýol bilen bolup bilýär, howa ýol bilen bolup bilýär ýa-da internetin üstü bilen bolup bilýär. Bu zatlaryň hemmesi informasiýa diýilýär. Ýani informasiýa gatnaw hereket bolan wagt informasiýa bolýar. Indi biz hemme ýoluň hemme mümkinçiligi, ýani her türlü görünüşi bolmaly. Hemmesi çalk tiz bolmaly. Misal üçin Türkmenistanyň ýollaryny görýäňiz illeşler. Bizim Telegram habar kanalymyz bar. O taýda hasam kän çykýarda. O taýynam eger izarlamaýan bolsaňyz, ben izarlan. Ine görüň şo ýollary, şo ýolda gatnaw edip bolýarmy? Ýok. 1 saatlyk ýoly 3-4 saatda geçýär-de. Hem maşynyň zaýalanýar, hem bir giden benzin çykýar. Sen o taýdaky maşynyny 10 ýyl münjeňe 2 ýyl, 3 ýyl minip bilýär-de. Ulaňy. Bu nähil? Misal üçin demir ýol bar. Halmurada henize çelli Aşgabatdan Lewabyň ýalňyşmasam şu wagt Amderiýa çelli bar ýa-da Amderiýa çelli. Barýan näme? 14 saat sürýär. 14 saatlap dowam edýändi. Şu tarapdan el alýanda meselem Türkmenistan gösgöne dağlık, ullakan dağları yok esasen Aşgabat bilen Lewap arasında. Bir päskelçilik bar diýip hasap etsek derya var, ona üstünde köprü gurulan. Yani bir ýokary tezlikli otlu goýulmaly. 7 saatlyk bir ýol bolmaly da munyň. Yok. Garawum kanalynyň ugrunda ýol ýok misal üçin. Garawum kanalynyň ugrunda gara ýol näme üçin bolmaz? Yok. Kanal var, yol yok. Şeyle bir zat bolup bilýär. Kanaly geçiren olsan ýanyndan ýolam çekip bilýär. Yok, ýanyndan ýani hoplam geçirip bilýär, demir ýolam gurup bilýär. Bu zatlar edilen ok, bular ýöret edilýär. Türkmenistanyň içinde ösüş, özgörüş bolmaly da. Täze Türkmenistan hem edilen tersi boljak, diňe ösüş, özgörüş bolmaly. Demir ýol halkara nemeler hem bardyr. Demir ýol toru diýeli. Olara da hökman goşulmaly. Bunu ýa-ni iň dogry şekilde çözmeli bolýar. Gara ýollara şo ýagdaýda. Şeýlere hamra biraz uzun aýlawlap düşündiren bolup bilermi? Hakykatdan demir ýol ozalym bar Türkmenistanyň bol ýöne ol bir ýanky bir skarasmoy demir ýollarla çalyp ýörýär. Ana sen aýtdyr gepleşiň başyndan özbeklerni ýaly Ispaniýadan alyp gurup durlar. Şu taýda bar gatnap beren otlygyň bilýärdim, bu 500 kilometr sagadan 600 kilometr gatnaýan otlylar bilýärmen. Ondan güýçlüsi bar diýär. Ýöne şular ýaly otly bar bolsa, meselem Krasnovodskdan Çarjowa çelli, kän bolsa näme 1200 kilometr, şonuň känel. Diýmek 2,5 sagatda Krasnovodda Çarjowa barp bolýar.
arasında marada durdu, Aşgabatda durdu. Ya yanın bir yerde Çarjowdan Krasnovod'a gelýän çadiydi. Şu 5 sagatda gelip bolýar. Diýmek, Çarjowdaky adam işden soňra 5-nji gün çağalaryny alyp Kaspy Krasnovod'a Kaspy'den arasynda 2-3 gün diýince alyp gelýär. Şu mahal ne edip barsın orada incelme. Birinciden yollar yapıp, ikinciden kurulan, o milyarlar kurulan yankı atelleri halkı yerten aklı. Gözler de inceliyat ya yeğerler şu getirin yanına akı şu deyler bile. Denizden şu hasabını geçiriptirler. Yollar denize çıkan vakti balıkçılar görünmeler hiç yerde. Bir delhana vururlar o yolda. Owa. Son için o demir yol nasıl hükmen bolmaly sen aýtdyň da ýa torun ýardymjy görnüşini ýaýrak gitmeli. Bir bäri kelip şu Krasnovoddan aňryk diňe parom bilen Bakuga geçip bolýar da soň aňyrsynyň ýene mowatly gidip bilýär. Ýa Krasnovoddan samolyot gatnawy bar, gamy gatnawy bar. Beýlek bir Çarjowyň üstünden Özbegistana ýa Ortiýadym ýene bir ýere nira diýen bolsa o ne skarasno yollar guru vermer. Şu marşal ulu mümkünçilik var. Şu yeme bilen Özbekistan'ın demir yolları bilen çatlaştı ne? Skarasno poýdlar näme üçin gatnamalylar. Ýoksa bol kara yol gurýanyp Aşgabatdan Çarjowa çelli dip o Dadaýew Aleksandr Dadaýew proýekt bilen oglu bilen mundan 5 ýyl boldy. Hani nerede pul näçe milliard ýere gömdiler diýdi. Gömülen zat ýok, jübelerini urdular. Ýolum ýok. Hani tecenin yolun görkezdiler, vatançılık uruşunun bombalanan şäher ýaly. Hani asfalt. Hem tecenin halkı münasip de asfalt yolu yürümeli. Ömrünü şolar pahtayı geçirdiler Sovet zamanında. O görgüllün görün iyidili güneme yok. Teceller men gowtanýar. Ene? Dine Aşgabatda var. Akıllı şäher diýip o akmaklyň bolan şäherinde var. Babaratda var asfalt başı hiç ýerde ýok. Hatda şu Gyllarbatda da men döwrümde şu köçeler asfaltda 20-30 köçen. Sondan soň ýere asfalt urulan ýeri ýok. Ýoksa Gyllarbatda asfalt zawodum da bar da işläp duran. Men klasaşyp şol zawodun başlady. Hani hiç zat ýok. Da gidipdir. Hiç kimem ýok, hiç kimem aladasy ýok. Yurtda ýurda eýeligi edýän halk bolmasa, o ýurda eýeligi etjek bir adam bolar, ýa-ni dol ýurdu dolanyp bilmeýär. Halk bolmady, ýerini şu täpler edýän adamlar bolmaly, uramalar bolmaly. Olam şahsy dolanmışda bolsa iş ýürekde ýokary şartlykda döwlet eýetçiliginde bolan bilen deňeşdirin. Döwletinki diýmek hiç kiminki diýmek. Ondan kim gelen uğurlap alyp gidýär Sovet zamanynyň galynda. Näme ýalyn? Hakykatan şey. Emma biriniň bar oýtagyny mellegine barda ogurlyk etjek bol. Şo döwür ýanky tüpeňler bar. Duz bilen dolardy patron. Ne duz bilen atardylar şo ogurlyk edenler. Bol özüniň men. Emma döwletiň edarasyny zawodyny fabrikany dik ogurlyk. Şoň üçin şahsy geçirilenini mülkdarlar emele gelenden soň kim ogurlyk etjek? Kim yol berjek bu zatlara? Bu tarapy şol täze Türkmenistan. Näçe düşünýär? Owa. Bir ýyldaşymyz ýazypdyr, gassız we pulsuz Putin hem Putin däl diýe. Şo zatlar üçin bizi şu güne düşürenokmu bular? Şu bizim gazymyzy alyp şo pula öwürmek üçin edip beren işler dälmi? Şeýle o şo zatlar bilen Putin bolup ýördi. O bir ýyldaşymyz ýazypdyr, Matvienko Ukrainadan diýe, asly Ukrain diýe. Awa emma o Şepetovka diýip obasy bar. Ýakizbek şäher şo taýda doglan o Valentini. Ýa-ma ýanky şol aýtdyň da şol galy meselede Putin ol hakykat şu Türkmenin gazy bilen olar o zat imperiýaň bir böleg dolandyryp oty. Näme üçin türkmenler batyp aldy? Şol biziň ýarasy ýörsi baýlyklarymyza eýelik etmek üçin. Häzir hem şonu dowam edip oty. O taýda üýtgeşik zat ýok, ýurtdaşym. Hemme şol öňkürüne dowam edip oty. Ýöne demek döwletiň
Yemese Wybyskasy ýa-da maňlaýyny ýazylýan ýazgysy ütködi. Odan Türkmenistan Sovet Sosialistik Respublikasy bolsa, indi ay näme diýen? Garaşsyz, bitarık, baky bitarık diýip ýadyman, ýaltanman her gün daňatan gün ýaşaýynça şunu gaýtarly käkeli ýaly. Indi bir dünýäde 4-nji orun, ana onu many gitip bunu ortasy goýup geldi. No. Ançyn şonu ýaly. Hawa saada bolup gelmedingmi şu güne dip ýazypdyr umuma. Ýa saadalyk meselesi boýunça. Awa, saada bolup geldi. Hakykat men onu bu söz bilen radylaşýar. O saada bir tarapdan onu hemme zat saadalygyna üstün oklamaly cehennemçilik haýaty bar bizim türkmen. Ay näme bolsa şo bolsun. Maňa degişdirler. Näme bolsa goňşyma bolupdyr. Ay ine o bor, ay öýle bor. Ay başarmada da Hudaýa Allah tawsyrýar. Ine bize mahsus häsiýetler şol, özüm negativ häsiýetler bolupdyr. Orda şonun peýda ýokdugyny, şuun kunny subut edipdir. Şunu şol garşy tarap ýa-da depämizde şäherlikde oturaly edil gül ýalet bullanýaly halkyň garşysyna. No. Ya. Şu metotlary halkyň garşysyna ullanýaly. Onun öne öz netijesini beripdir. Ýoksa şol kunlu lagyrda men mescitlerde wagt nasihat geçirip berer kellesi fellenler var. Olun hemmesi boş. Olarda ne dine ınınç var. Hakikaten ama hiç zaten olur dine kazanç için kellesine fellegeyen haramzadeler. Yok bolsa da onunla çıktın görkötsün haýsy bir halkı kömek edipdir. Haýsy bir garyba elinden tutupdur. Haýsy bir yetime ılım beripdir ýa-da çörek beripdir ýa öýüripdir. Han görködüm. Han bilen hüşür zekatı ýokmu mollulum? Ben halk bermeli. Yani de molla diýen bol bulary hacı diýen wagt. Dolmasyndaky millete sabır etmege öwredýär bular. Başga bir funksiyasy ýok. Soň ýyldaşymyz bir neme ýazypdyr. Soň ýazandan soň benim hem ýadyma düşdi bir wagt aýdypdyk. 2021-nji ýyllaryň başlarynda diýe Kremliniň gaz turbasyny goraýjylar diýdiňiz orus pagonlar. Indi gazy gardaşlarym gorap başlapdyr hakyky eýesinden gorumda şeýle zatlar hem göze ýyldy diýip ýazypdyr da. Hakykatdan hem şu Türkmenistandaky meheme ýene näme eýle-beýle diýip berenler. Şu halky gorkuzyp taýlap aslında şu edýän işleriň netijesinde Kremlin Türkmenistanyň gazyny howpsuz ýagdaýda alyp bilýär. Yani näme bolýar? Kremliniň gazyny gorap berýär, turbasyny gorap berýär. Kimden? Bizden ýa-ni asyl hakyky eýelerinden goraýar. Şeýle innan bolsa o gardaşlarym şeýlerek işe goşulşupdyrlar. Böyle söyleyeyim. Yok näme? Döwletiň başyna oturan jenaýatkar topar bolsa, özleri o ederin bilmez ene alatamsyk bolsa, sen malyňy göz gyzdyryp oturan, men näçe aýtdym, şu daş töwerekler döwletler, milletler bar diýip. Ene şolu sosial sorup süpürüp alıp gidip oturuyor Türkmenin baylığı. Tamam getirip ben bağırmayan yer näme kemin. Şunu Türkmenin oğurlan baylıklarını, paktasının iş yüplüğünü, beylekin, tekstilini getirip oğurlan pullarını getirip Türk'tü. Yine de şu Türkmenistan'ın çıkan Türkmeni şu tayda ullanıp bir ucuytucu hak törlü yani. Onun biz kullarla kim? Kim? Sol yankı ne adı dilimin ucunu hep aparyandan çıkarıyor. Sol esasını yaptığında onun bir çemedandan gelin. O tabancı. Ne sol? Ne milyarder. Ne o? Hani Türkmen milyarderi? O Türkmen milyarderine tanan yok. Yok, görmersin. Şimdi şunu getirip sol yurttan mecbur hala çıkan, katılıp çıkılan Türkmeni tutaydı yine de
mecbur hally işledip degerdegimiz pul berip özüm gara pul soňra bulara pensiýa ýok ölüp gitmeli. Güzel şunatlary biz düşünelim zaten. Yurt dışı men hayran. Onu iki ýaýam ýazýarlar bardy. Men tapdan düşdüm Hanmuradaga näde ýurda dolan tamam çağılymam az men näme etmeli janymy kassedeýinmi diýerdi. Ýok kassetme ýaşa görün soňra çel görjeňi diýip. O da öyle hakkım için görüşmedik bolsaň. 4 ýyllap aýdyp otyrs näme etmeli. Şunu etmedik bolsaň men size näde kömek edeyim. Hakykatdan gaty uly tragediýaň öňüne durdy. Gün geçtikçe, yıl geçtikçe de şu ýaşy ulalşan adamlar ya işläp tapdan, fizik taýdan düşen adamyň sany köpelip ýüzlerçe, müňlerçe adama barçak. Biz edeýilmi de näde size kömek etmeli. Biziň elimizde hem hazyny bar. Biz döwletdemi, ýurtdami? Parlament barmy? Siz barda karar kabul edip şolary belli meşwerde gollaw ya kömek bermeli ya şolar üçin garrylar öýün döretmeli. Hani hiç tat ýok. No. Murada belki iň soňky nemämiz bolup biler. Ekrana alacağımız wagtymyz dolup gelýär. Umum millet düşünjäňiz ýok diýdiňiz welin bu halkda birek ynam barmy diýen soraw emele gelýär diýip sorapdyr. Dogry soraw emele gelipdir. Indi imperiýalar gelen wagtda halkyň birek birege ynamly ortadan aýrýandyr. Ýani şo ýeter ýaly diýär birek birege ynam. Onu näde diýerler? Dürli ýollar bilen. Olowany başta eden işlerde olowany bowa olowa göçürüp garşdyryp bir-birini ondan soň gyrşalap uçdurýan ekende etjek demeleri. Ondan soň 5 velayata bölýärler. 5 velayat, 5 dogan diýerler welin aslında bir-birine düşman ýaly neme berýändir. Velayatdan geldiň meselesi bardyr Aşgabatyň içinde. Ondan soň o velayatyň nemesini beýlek velayata gırdyrýandyr, beýlekini oňa gırdyrýandyr, şeýdip nemän döre diýerler, onamsyzlygy. Bulam iň köp imperiýanyň peýdasyna işleýär. Aslında da bunun nemesi çykýan ýerem imperiýanyň özde bu. Indi Ors imperiýasy, Ors imperiýasy primitiv görnüşde bu 18-nji 17-nji asyrlarda ýa-ni gün watar ýurtlar hem şeýle imperiýat ýa-ni koloniýa saklaýardylar edil şu metodlar boýunça. Ýani Ors gaty primitiv we üýtkä nokta, käbir zatlaryň üýtgedilen bilen ok. Şeýle ýani o millet düşünjesi ýok. Türkmenistanda millet düşünjesinin ýoklugyna da Ors imperiýasy o günäkär sebäbi Ors imperiýasynyň bahbidine. Hiç kim biri inanmasa gaz nereye gidip barýar, bu gazın pulu nerede diýip soramaýar da hiç kime. Yani şey edip saklaýarlar buna. Doğru. Yeme Orson bir sözü var da razzila'i vlastuýdy. Arafyn öyle hökmere varlyk sürdü. Adamdan arafyn agzalalyk sallydy. Şonum edip gelýär. Biziň öýe topragymyzda Türkmenistanyň şonun 150 ýyl bäri görüp gelýärmiz şol. Çağalykdan o sadiklary o çağaly gatdy manky gatnamaly däl. Şäherinkiler durmuşy bir tapawutly o ýerle hiç ýyl medeniýet ýok. Soň ýanky mektepde Ors mekteplerine berilýän bilim bilen o Türkmen mektepleriniň tapawuty ýer bilen gök ýaly. Soň harby gulluga ýigitler bar ýa bol o taýdyny dedawşyna dip ýanky senden 6 ýa 1 ýaş uly seni suw salma ýence ölüm derejesine ýetirip dürli kemsitmeler tedawar edi. Orsdan gelen miras şolar hemmeçi. Indi şonu Türkmenistanyň içinde 5 welayatyň arasyndaky esgerleri bir-birine at takyp uruşup garlyşyp ölüm derejesine gelýän 32 ýyllyk näçe maýyp etdiler ýa
ölüm haline getirdiler. Onun halkın adı beýrekçek. Niýasym kanun çykardy. İki adamdan köp ýygnaşmak bolunak dedi. Şoň üçin bizni gorluklar görredin diýen. İki adam birleşip üç adam otursa probleman görünmediler. Nire barylsa ýene şular ýal kemçilik bar. Onun şu kemçilik nädip çözüp borady diýdi. Bir aýda şol adam aýyrmaly ýa, şoňa barıp maslahat bermeli ýa, ine şol işler şo edýä bol bizi şoň garşysyna emetmeli. Bir zatlar hereket etmeli. Pikire gelýär. Şo edilmesen hep adam şu için hümledip görsün ya. Yani şunun bir soru verdi iyileşme. Ne etmeli yalnız alan adam. Onun şu yalnız adam için hümledip bir nemet çekinen bilen. Daş teoriyonda da ananara adam görünen hep şugulçulurken yani ödü yani fikir paylaşma adam tapanak köp yerde ya ınım yok şuna. Ne şon için şol yankı ınımsızlığı halkın kalbine koydular. Emma tereddüt biz bir şun ýaly bir söwüşe mert millet ýagar türkmenler. Düşýäňmi? Ozal bir ýerden biri gelip şu milletin arasyna düşman bolup girdiň bolsa kelles kaklar eken. Ýöne inni bu düşman sany halkyň sanynyň agdyklygy diýe. Gödün ol sany var däli haýbaty bilen, gorkusy bilen. Gece gündüz bula hemme metbuat şunun elinde. Televizorum, kitabım, gazeten, jurnalım, radyotam. Gece gündüz şu lakkıllap otuyorlar. Ine şu dördüncü yerde bizim asman, dur asmanımız, neyememiz, falanimiz. Hiç tadım yok fakti hiç. Boş. Devlet yok, yurt yok. Yurt kabarası var daşı. Ama yurt değil o. İçinde bir daşı tükenekli türme var. İkinciden daşı tükenekli türme. Ulu türmesi şu halk şu tükenekli türmede saklanıp oturuyor. Yani uçu bilen kanatı yok, kırkılgı, bilet yok, pasport yok, vize yok. Kimsenin mahrum, kimin hakkı var? Şu soruları bir adını oturunu, öz ağrılarını bir verse çözüdün tapyalı. Son vermedi alettirdiler. Ne bizim tragediyamız otaydı. Ben şumar kurucu meclisi, Milli Karar Komitesi'nin hükümetin azarlarının arasında suratları açık arkayın gurur edip oturuyor. Çayhanada ya yenen bir yerde. Hiç kimin elindenim, yenindenim, dilindenim çakına bir erkin adam. Erkinlik var yerine bir güdüşlük, tadilik vardır. Erkinlik yok görünür. Böyle kafasının içinde oturan kuştur da hemen. Onun için biraz hareket etmemiz gerek. Ben şuna denledim. Bizi Suriyeli yerde ağla tuttular, ağla koydular. Bir bilen katnaşma ziyarettiler. Komşunu komşudan doğanı cıda düşürdüler. Şimdi bir akılımıza aylanmalı devir geldi. Tapparaydı yani yaltanma. Şonu döredin, şonu çıkılganı tapılar, şonu da derdini diyinler. Bir hiç olmanı aydıp derdiniz paylaşarsınız. Şonu dörer, gelecek bari da pikir. Ne edip yurdu düzeltmeli, ne edip yurdu varmalı, ne edip täze Türkmenistan'ı kurmalı. Kim kurup vermeli onu? Özümüz kurmalı yerine. Öz obanızı, öz şehirinizi, öz etrafınızı, öz vilayetinizi. Siz etmeseniz kim etmeli böyle işler? Yani birine tavşırmamak var mı? Onu bilmedim. Nehil millet böyle. Böyle hemen uzakta oturmayken. Yani o vaktimizden bir top. Burada vaktimizden boldy. Iň soňky bir nämeni okajak, soň jemläli. Ýyldaşymyz ýazypdyr. Matviyenko bilen Erdogan Aşgabatyň hormatly raýaty bolupdyr diýär. Ýani patriotny grajdanin Stolisa Türkmenistana diýär. Bolup biler ýani. Indi Matviyenko demedeline Возрождение dip Aşgabatda bir firma bardyr, ýol guruluşy. Şu Matviyenko'nun soň Türkmenistanda täze aý dip bir näme bardyr. Ine şu täze aý şu Matviyenko kurirdi diýär. Näme Dadaýevlaryň üstü bilen kuruldy şolaryň nämesi bilen ýöne hakyky eýeleri Matviyenko'lar dip aýdýalar we bir näçe suwutnamada iýerdiler. Olar şoň bilen baglanyşykly häzirlikçe. Ýyleşlerine täze aýyňyz, mäze aýyňyz ýurtda näçin ýoluňyz ýok diýseňiz ine şular ýol guruluşy bilen gızyklanýar. Unda Halmyrada şu taýda jemläýeli. Bara kemin. Nawa.
Sağ olun, yurttaşlar beren soralarınız üçün, sağ olun dinleýäniz üçün, oturun, oýlanın, özüňize gerek netijeni çykaryn. Bizim ýolumuz diňe ýeke, indi biz ya almaly ya ölmeli, sebäp bolmasa ýurt elden gidip barýar. Gitti diýsegem boljak, öňe şumar aýyň alyp, bir makarymyza galyp, öz haklykyň üçin dik turup göreşmesek, söwüşmesek boljak. Indi ýalbar ýakar bilen, süýjü söz bilen aňyrkylara atla täsir etjek adamlar däl, sebäp olar türkmeniň öz saýlan ýa bellen adamsy däl. Olar hany Kremliň oturtmalary. Ondan näme diýseler, aňyrdan olar şo buýrugy ýerine ýetiren, ine bir topar halkynyň ine düşmanlary. Hakykat şeýler. Onun için biz özümüz geleceğimiz için görüşmeli. Seradyň näme mümkinçiliginiz bar? Hukman görüşmeliýänne eline ýara galyp gitmeliýän zat ýok. Bir topar meseleler bardy. Hatda öz owaňyzda bolup geçýän zatlary alyp video görüşünemi, interview görüşünemi, ýazy görüşünemi uğratsaň şu dünýä bilse näçe köp bilgisi şolar arka jenayetkarlar giýdiň başlaýar. Emma sen şolun jenayetin üstünü açmadan kim açmadı? Şonsa mevzu bu atyr şol ýokarda eme bilen kosmosa näme görünýän bolsa Türkmenistan hemme ýerini alyp surata düşüp ine ozor pajarlap bir baý bolsan bolup oturan bir şähermi bir eme etraf mahana gowurup ýatyr diýip madar sarlygy öwrülüpdir diýip görkezip otyr. Ýöne şo madar sarlygyň içinde ýaşaýan halkyň hemmesi ölenäge näme üçin öz agysyny özleri aglanak şolup. Näme üçin içinden surat alyp bize ýetiren köpçülikdi. Diýmek şo durmuşlary yeterlik ya rady da şo durmuşda ölüp gitmeli. Şeýlemi? Ýok bolsa onu gerekirde geçirmesinden etýän haýyşym şol artykmyş. Bu taýda hiç kime ýüklenene surat alyp uğratmak elindäki telefonyny kyndatdy. Etdiňde son 20-nji ýylda yurttaşlar hana dewatdyny şol real ýagdaý bolany marda çabga ýagdy, ýel geldi, tupan turdy. Uğratdyňyz da köpçülikdi. Bilen yeterdik. Şonu. Halka, dünýä, ene. Bolan zatlar şu diýip Türkmenistan. Uğradyň şuň kur. Öz peýdanyzy. Öz geleceğiniz üçin görüşýär. Ullukan zatlar ya, ullukan yetki çekenler şu zatlar üçin. Ben şulara aýdanyň, sağ bolun. Meni sağ bol senem çağıran üçin. Bolýa. Sağ olun Hayal Murada. İlleşdir. Size de sağ olun.